Salam mehmanda olanlar, geçerse edildiler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Hereket atly birleşen Türkmen Halk Frontunyň görüşiniň metbuat organy bolan Türkmenim kanalynyň bugünkü gün ýaýlmagyna başlaýar. Gün ýaýlma başlanmadyma öteş soraýan bir sagat ýaly gije hatda ýyr başlajakdyk. Köp gatnaşmaly watandaşlarymyz wady köpsi tehniki taýdan bökdeşlikleri çözüp bilmediler. Şoň üçin 4 kişi bolup tehniki bökdeşlikleri aşyp bildik, kalanlar çözüp bilmedi. Şoň üçin 4 kişi bolup başlap dowam edýär. Mennäki täze sistemada ulgamda problema çykdy. Şoň üçin öňkü köýnü düzügine geçdik. Ekrandan özüňiz görýäňiz, bilýäňiz. Mehman doganlar, bugün biz ertir Türkmenistanyna bütün dünýäň öňünde utanman, uýalman oýnaljak bir absurd teatr bar. Ol absurd teatryň adyna da prezidentlik saýlawy diýilýär. Ýagny bu ýalanjykdan geçirilen ýaly görkezjek bolýan bu ady prezidentlik saýlawy ýöne özüniň saýlawy iştat bilen ara bağlanşy bolmaýan bu absurd teatrynyň ýanyndan bütün dünýä şu täze bir döwre geçip oturýar. Hemme adam täzelä oturýar, görýäňiz. Putiniň Ukraina hüjüm etmegi bilen bütün dünýädäki ulgamlar hemme de iqtisadiýetden, siýasatdan, günlük durmuşdan tutun hemme de ýükedi. Täzelenýär, täzeçe herekete, täze görünüşe eýe bolýar. Bu edil Türkmenistan ýaly, Türkmenistanlylar ýaly diktatorlyk rejiminden 500 ýyldan belki gelýär ýa-da gelenok. Ýöne inha şu pursat geldi. Şoň üçin şu pursaty elden gidirmenler. Ertirki absurd teatrny Türkmenistanda 12 martda gurnalýan adyna prezidentlik saýlawy diýilýän absurd teatrny şu günden başlap ähli halk bolup elimizden geldiginden internetten protesta başlaýar. İnternetten başka protest ýokmy? Edilýän işler bar. Ýöne onu edil häzir ekranyň öňüne çykarmalylar. Howpsuzlyk taýdan we başga sebäplerden. Şoň üçin gördük, bakdyk, internetde köp wagtyny geçirýän watandaşlarymyz bar. Şu watandaşlarymyz bilen bile häzirki Türkmenistanyň ykbalyny üýtgetmek üçin bize berilen şans, mümkinçilikden, pursatdan bilelikde peýdalanyp internetdäki informasiýa görüşimizi, öz görüşimiziň halal, hakykat görüşimiziň propagandasyny güýçlendirmek üçin 3-nji diktatorlyga lagna tokap protestlemede başlaýar. Bugünkü gün ýaýlymymyz protest ähenginde, manysynda. Şoň üçin men komentariýalar bölümüne göni efire goşulmak üçin gerek bolan çakylygy sepi goýdum. Isleýän goşulyp biler, öz garaýşyny, protestini paýlaşyp dünýä köpçüligine ýetirip biler. Bugünkü 3-nji diktatorlygy protest göni ýaýlymyzyň mehmanlary Hereket atly birleşen Türkmen Halk Frontunyň görüşiniň lideri, baş tutany, owalky syýasy tutsaw ykdysady alymlaryň kandidaty Doktor Akmuhammed Bayhanow. Şeýlede Azatlyk radiosundan bilýäňiz, ençe ýyldan bäri habarçy bolup bütün Türkmenistandaky hakykatlary, ýagdaýlary diňe bir Azatlyk radiosu däl, Türkmenistanyň Hronikasy neşriýaty we beýleki daşary ýurtlardaky neşriýatlaryň üstünden dünýäň halk köpçüligine Türkmenistanyň hakykatlaryny ýetirip gelýän habarçy, şeýlede garajdan aktivisti Rozova we ýene bir eginleşimiz bar. Hak bileleşiginiň
düýbüni tutan esasy direglerden Garajoglan türkmen. Olam bugün biziň bilen bile. İlkinji sözü men Ak Muhammed Ağa beretim gelýär. Ak Muhammed Ağa'yne ýaşlar soraýarlar. Ni ertir 12-nji mart 6-njy gün bütün dünýäde bir saýlaw geçirijek bolanda umuman bazar gün dynjalş güni gözüňe tutulýar-da. Bular bolsa kanunyň hemme tarapyny eňer edip, düzgünüň hemme tarapyny eňer edip inni ertir adamlaryň gözüni boýamak üçin bir saýlaw geçirdik diýdirmek isleýärler. Inni Türkmenistanyň watandaşlarynyň 100den 60 bilen 70%-iniň arasy daşary urtlarda diýilýär-de. Muňam esasy köpçüligi Türkiýede. Şoň üçin ýanymyzda Türkiýedäki türkmeniň wekilleri otur. Inni mundan soň näme etmeli Ak Muhammed Ağa? Türkmen halky näme etmeli? Şu protest etmek isleýär, garşylyk görkezmek isleýär diýen watandaşlarymyz bar. Daşary urtlardaky türkmenistanlylar. Şolara siziň berjek maslahatyňyz we umuman häzirki ertirki ýagdaýa nähili baha berýäňiz? Ertirden soň Türkmenistanyň durmuşynda näme ýükär? Söz sizde. Köp sowal döwlet. Ertir 12-nji çyslo Berdimuhammedowyň çyslosy sal. 12-nji fevralda bir ýerden taýlady, inni 12-nji martda oğlun taýlamak isleýär. Ol elbetde o çyslo onun üçin bir nemedir da, bir amatlydyr da. Men onu biljek däl ýöne dünýäde şol prezident birinciden şo ýerinden ornundan aýryljak bolsa, ol bitjek bolsa, onuň gören ki ağır keseli bolmaly. Şonu işini yerine getirip bilmeýän üçin şoň gitjekligini ýönetim komissiýa düzülip, şo komissiýada şonu nemede oglan etmeli bu parlamentde. Parlamentem soň ýygyna saýlawyň geçirmek baradaky nemeli taýýarlyklary görmeli bolar. Saýlaw az bolany 2 aýdan geçirilýär-de. Howlup bir aýdan etdiden. Indi özü men şeýle düşünýän Berdimuhammedowyň özü şeýle bir ýagdaýda dur, şeýle bir derejede dur. Oň taglygy ýok. Birinciden, ikinciden hem oň inni şo beýnisi şu zatlara analiz berip, şu zatlary bir kabul edip, netije çykaryp bilýän okmuka diýen. Näme diýende ilk ünvermeli zat näme şu Türkmenistana? Ekonomika. Ekonomika Türkmenistanyň ekonomikasy näme bolýar? Bu owaçylyk. Türkmenler köplen mallarçylyk we owaçylyk bilen meşgullanıp gelen aňyrdan ilki şu zawat fabrikler kurulmakda şu zatlar bolup umuman revolýusiýadan öň Türkmenistana şu çymalyň sany 20 milyonyny geçýän ekeni. Mal haklaýarda türkmenler mal haklap şu ýokman ijek eti bolmaly, töwregine onu meni ýerde ekip zada bu ýerine ulanyp onun alýan öňü bolmaly şeýdik ol kendi magazyny da istermen adamlar özlerinden yetişdirip şu zatlar ýaşap gelen türkmenler aňyrdan adaty türkmeniň şeýlerini şu adatyna ýykdylar. Ona çan ýykdylar 1917-nji ýylda gelip adamlaryň elindäki malyny aldylar, elindäki ýurduny aldylar, ýerini aldylar. 75 ýyl Allah geçdiler hemme. Bizim şu döwürde ýaşadyk, öňü ötdükden ananlyk şo gözal galstuk takynardyk. O ilki oktyabrýat diýen bu azna çok boldy, soň bu galstuk takynyp soň tamamlalyň ondan soň takynyp naşuly bize alýardylar. Göni men gene bir gören adam bar sadece şo wagt. Men harky okuw elemde sonra verdim bir muallima tarih sonra verdim. Näme üçin kitaplarda Türkmenistanyň taryhy barada ýok diýip Türkmenistanyň taryhy ýok diýdi. Şu taryhyny diýdi, şu Oktýabr rewolýusiýasyna soň başlanýar. Men şo wagt şonu gat görmedim ýöne bolýar diýdim. Men onu öz tarapymdan özüm diýdim, barlak görünýär.
Şeydi bir aşağı gelip oturduk, institutu oturduk, yine Türkmenistan'a dolanıp geldik. 90-njy 80-njy ýylyň ahyrynda Gorbaçow şol nimeni Sovet sistemasyny ýykyp başlady. Indi ýanky hemen oglan etdi. Şo taýda perestroika diýip at goýdy. İlki bir näçe ýyl mundan ol Widrlerden ol ekelen üzümleri ýykdy o nemede Krymda. Krym tatarlarynyň eken üzümlerini ýykışdyrdy. O son edenetlilik boldy, o çoluny ýykdy da umma şeýdip. Ni bu zatlaram adamlary ýem 80-nji ýylyň ikinji ýarymyna işli goýdy. İş 80-nji ýylyň ikinji ýarymyna ýem işçilik duýulýady SSR-de. O SSR-niň her künjeginde Türkmenistanda duýulýady emmeýärde. Onun 90-njy ýyllardan şoň başlanma has beter duýulyp başlandy. Sebäp näme diýende ekonomikany upravlýat etmäni elden goýdular nemeler. Gorbaçowdan başlap beýleki respublikalaryň birinji sekretarlary. O indi şondan bäri Türkmenistanyň ekonomikasyny hiç kim nemeden ok, upravlýat eden ok. Ol maşyny öz başyna urna goýberen ýaly köçede. Goýaňda getirin maşyny köçeden urna goýbersen, gazyna basyp goýbersen, tormunda makul çat etsen, nähili bolýar. Bu Türkmenistan şolary ýaly ýagdaýda bolup, oňşo gidip otur, maşyna diregaşy owrulyp gidýär. Yalan söz şol Berdimuhammedow şuňa alymyş, reklama durşuna Berdimuhammedowyň şolary ýaly ýetişen oglu amyş, bu Türkmenistana saýlaw geçirecek prezident boljak, şu zatlary ýetişek diýär. Ýöne men ýanky aýdynladym. Bu nimeň aňyry, hakykat, hakiki. Berdimuhammedowyň görkezýän telewiziýasyndaky, bu beýleki mediadaky edýän işleri ol ýalan. Hakikat ýanky ýerden gelýär. Sowet Soýuzynyň bäri gelýär hakikat. Ondan soň gelibem Niýazow ýykdy, inden Berdimuhammedow şo wagt aldy 10-njy fevral 2007-nji ýylda. Ondan bäri Berdimuhammedow diňe ýykdy nimeni Türkmenistany. Ýykyp iň soňky derejesine getirdi. Kaznada pul ýok Türkmenistanyň içinde. Konvertasiýa ýok. Eksportny wyrучка gazdan alınýan pul Türkmenistana gaýdyp gelen ok. Daşynda da Berdimuhammedowyň hasabyna gelýär. Ama ekonomikany nähili patbit etmeli şu taýda? Mümkin näl. Şoň üçin ekonomikany galdyrmak mümkin näl şu wagt. Inni beýleki tarapdan häzir ol öz işleri oňarmanyň şu düýp sebäbini düşünmänden inni näme çek bolýar şu ogluny şöýrek oturduk. Kakoyta nemede oğlunu anan ýaly olmak mümkin bir gözetinde ederdik. Ýöne hakykatda erkim öz şagatyny gowulýar. Berdimuhammedow oňanan ono. Ýöne şonu goýdyranlar bar. Bundan bir ýyl on ýerleri tikkelli gördüňiz. Ana şolara gerek ol demäň Berdimuhammedowyň ogly. Halka da gerek ýa. Hatta Berdimuhammedowyň özüne de gerek ýa şo ogly, şol prezident bolan. Oň başarmajagyny Berdimuhammedow düşünýär. Indi näme üçin näme bähbidi bolup biler Türkmenistan üçin? Şu ýanky zatlar alyp görsek, o joluny ekonomikany alyp görsek, ekonomika ýerinden goýulmaýar. Diýmek bähbidi ýok. Şol o joğunda neme ot bolmasa nahar bişmeýär. Ol aňyrky agylyňda mal bolmasa etiňem ýok, işladyň süýdüňem ýok. Beýleki melleňde göwert durmasa ol soğanmy ýa pomidormy ana odatlaňam ýok, konserwasiýaňam ýok, işladyňam ýok. Kime näde etmeli? Hiç kime näde etmeli mümkinçilik ýok indi şu wagt. Bu geljek adam bu ýaş oglan. Men şu diýen atlamyň şunu 100% alanda indi şunu diýeli bir 10%-ni düşünen okşar oldu. Onu ahalla işledip gördüler, häkim edip, ondan mundan işledip gördü, ol Ministerstvo inostranlyk dел, o ýerde işledip gördü, diplomat eden ol synak gördü. Boş. Şo diplomatlar finansarynyň soň şol ahal welaýatyna häkim edip berilenden soň şu taýdaky ýygynak geçirinde öňünde başlanma näme diýär? Boynuň oňuraryn diýär. Ol kim boynuň oňurýarmy şu taýdaky neme
ol han mı kal, kim kal? Halka beydiyer ýaly. Halk bilen alalaşy işlemeli. Ol alalaşmany oňurmayan adam, in halka baş tutan lider bolarmy ondan? Bolmaly lider. Diýmek mesin soragyňyza jogap berdim indi paşdy. Şol boýly geljek adam iş başarmaýar. Halk üçin bähbidi bolmaýar şo. Türkmenistanyň ekonomik üçin hiç il bähbidi bolmaýar. We daşynaky gatnaşyklaryň bozulýar häzir. Sebäp näme diýende, ýani dogry aýtdym, dünýä ýükbäp bu. O dünýäde inni şu koronavirus kesel o özünden çykanok olatlaryň hemmesi bir-birilen bagly durmuş adamlaryň ykbaly bu dünýä, bütün dünýä Wселенная, ýokardaky galaktika, bunun tä ýerde ýatan daşy gelýänçe hemme kasapsy ýok şu dünýede. Häzir kasap ýetýär. Indi şu ütýän hasabyň içinde şoňa düşünýärmi şol neme lider, düşünenok şoňa. Öýde bir düşünenok, ogly özünden ümeter düşünenok. Demek erteki geçecek ýygynyň neme Wybaryň Türkmenistan üçin hiç il bähbidi ýok. Men oňa hiç il at goýjak däl. Klownada da diýmene ýagdaýym ýok şoňa. Klownada da baraňda gül edeletip gaýdýanda. Oňa taýda onsam ýok ahyryny. Ýöne absurd diýsen ana o hakyky bolýar şo erkek geçirýän Türkmenistanyň Wybaryna. Wybar däl ol absurd. Men şeýlere düşünýär. Minnettar inni şeýle bir ýagdaý barda. Şol hökümetiň tarapyndan çykyş edýän şartlyk şeýhi diýip bir YouTuber mi, blogger mi bilemok näme. Şoň kanalyna şol Serdaryň saýlaw bilen baglanşykly çykyş eden video goýuldy. Ondan hiç ili professionallyk ýok. Ol okawatyr öňündäki teksti ýöne şo temaň içine girmedigi belli de okayan zadyna düşünenok. Gözünden emmelli, beden ýazyk jesta, şol beden dilinden emmelli. Indi men şunu diýjek bolýanda, şular Türkmenistany taýlap tozduran haram tohum haramlarda şular. Indi onu yüzlerce milyarda pul urup şolar ýalaky taýlap ýurdy. Şularyň eline şolar ýalaky mümkinçilik barka. Şular bir hakyna tutma, bir agentligi, bir meselem daşary ýurtlarda şol saýlaw kampaniýasy geçiriljek bolsa, bir firmalar bilen şertnama baglanşylýar. Sen niye men saýlaw kampaniýam alyp bar, sen reklamamy, PR-my, hemme zadym sen et diýär. Ondan şolar in professional görnüşde şoň kampaniýasyny alyp barýar. Bu deputat bolup biler, bu ministeri tapaw diýok, şol syýasatçy reklamasyny edýär şolar. Indi terede oturýan bolan bulan edýän işleriniň hiç birine logika ýok. Absurd duruşy bilen. Şun sebäbi näme diýip pikiriňize görä? Akmamda. Näme üçin şu şeýle? Ýöne köjada da şolon kellesi näme üçin işýänok? Ýöne köjada da bir inni meselem bir yalan sözden wagtyňam o şo yalanan bir reklama bilen ýapyp bolýar-da köp syýasatçylar edişýär. Bular hiç zady başaranok. Bular näde bu derece ýetdi we şular ýalaky gutoran bolýan şo taýda otyr bular. Şoňa näme düşünmeli? Yani nime başlamak akbar öýler gurrunda şol ýaşyň planyny geçen hoňlar diýip degişdik bolýan bäde degişerden öten näme meter bir şu adamyň ýaşynyň gelmegi bilen we şo derejeye ýetmek gerek. Şo ýaşyň planyny ýaş bolurmy sen özüňem aklyň bilen şonu şu derejeni asyryna wagt etmeli. Şo ýaşyny şo döwri ýöne daşynyň garry görneniň bilen sen akylly bolaňok ýa-da dünýä düşünýän adam bolaňok da. Indi bu adamlar ýanky Berdimuhammedowler bular şular. Men pikirimçe adamlar
gynansak da her hili bölüklere, gatlaklara bölünýär-de. Bir gatlak diýeli ilmi, bilimli adamlar diýildi. Ýene bir gatlak diýeli iş oňarýan adamlar diýeli. İşleýän, gujurly, gaýratly, meselem diýeli jaý gurup bilýär, jaý suwap bilýär ýa mille agaryp ekin alyp bilýär diýerler. Bu işe ur adamlar. Ýene bir bölek sungut adamlary öz başda sungut göredip, öz başda goşun diýerler, watanyň sungutyna diýerler. Ýene beýleklerim watany gorýa diýelin, watan söýýä elmidam şol watanyň gaýdusy watany goramak barada öňe çykýan adamlar diýerler. Bular adamlar, bular hakiki adamlar näşular. Ýene de men undandyr hakik ýene de bir bölekler bar mümkin. Ýene men umumy esasy bölegini aýtdym da. Bular hakiki adamlar şular. Adamlaryň etmeli işini, adamlaryň hakik halka etjek goşundyny, adamlaryň geljegi etjek goşundyny düşünýän adamlar ne şu adamlar. Öz başda bir işe edilýän adamlar. Ýöne bir käbir adamlar bar, gynansak da, owalarda da bar, şäherlerde de bar, beýleki ýurtlarda da bar. Men olara näme diýen? Siz diýen satanaň ogullar diýenler. Şaýtanlar diýenler bular. Siz diýen bilýän zadyňyz ağlamak, oğurluk, kezzaplyk, geljegide düşünen yok, şunkuuna düşünen yok diýenler men bular. Ne şu gelli enime Berdi Muhammedowyň leveresi bular şu satanaň çağalary. Bular hiç tadı düşünmeýär. Haýsyny alyp göräýin. Haýsyny şöyle goýup göräýin şu birdendi. Hiç tadı düşünmeýär şular. Hiç şaşanam ütgedip bilmeýär nemeni durmuşy Türkmenistanda. Sebäp näme diýende olar şu satana gulluk edýärler. Satana düşmançylyk ýaradýar adamlar arasynda. Kiri taýfa gurulmy, nasional şovinizm Türkmenistanyň şu duruşuna. Armiýada biri bilen uruşup görler, armiýada gulluk edýänler, sen mardan, sen ýa plan ýerden, sen ondan bundan. Şu atlary etdirýän kim? Sistema. Sistemaň üstünde kim dur? Berdi Muhammedow dur. Inni kim duracak? Berdi Muhammedowyň oğlu duracak. Onuň üýt bermiş zatlar. Nasional şovinizm dowam eder içinde. Ekonomik barada men aýtdym, gaýtalamaýyn. Bular şu satanaň çağalary. O Berdi Muhammedow nerden terbiýe alan? Gözüňde getirip görüň. Ol gidip demede ýatan ýer ýaly bolsun kakasyn. O demede türmede işlen olup gaýdyp ýol urada yarım litre alyp ýa-şo türmeň içindäki gelýän nemelerden, peredaçalardan dakuk edinip şo içine yarım litre getirdip şonam içip piyan olup öýgelip o türmede gören adamam öýgelip öýdäk şu ogluny terbiýe, türmeň terbiýesini beren adam bol. Berdi Muhammedow nerden terbiýe aldy? Terbiýesi o adam. O gepleşine serediň awlan, gepläm bilen, okurläm bilen o. Onuň bu adamyň ogly näme düşünýär onuň ogly? Hiç sen düşünen o şoň leweretiniň iştady. Türkmenistan bular iň soňky derejesinden hem gaçaklar şahşy bar. Men pikirimçe näme diýdik-de şu näme sebäp? Sebäp şundan. Adamyň aňydan gelip çykyşyndan. Adama näme gerek? Asyl gerek. Ata-babalary bir iş edip bilýän bolmaly. Ata-babalar bir gat görkezden bolmaly. Maşgala bir dowam edip gelýän bir fundament bolmaly maşgalada. Bu adamlar o fundamentin barlygy menden okýa fundamenti bar adam biriniň ojagyny yıkmada Berdi Muhammedow näçe öý ýykdy aşgabatyny töwerin. Ya da o beýleki çärjegde bir nimede mardam hemme ýerlerde şu adam badyň özüne eden bir kiçijik bir udobstosy o verandan nemede olaram ýykyp taşlady. Şolun ýykmaňda bolany şolatlar. Ana şu taýda şu kimligini görkezdi şol adam. Şulardan başga soraw ýok bulara. Diýmek gerek. Halk ýerinden turmaly inni. Halk oýanmaly inni bundan beter niýet ýene bir
Türkmenlerini Irak gitmeliğinden bundan neser. Bize yol yoğa başkanı. Bizim dine etçek işimiz yankı nemeler näme fikir diýäňizden bu nemede oturunur İstanbul'da ýene onun men adamlara yüzlenýän haýyş edýän. Erti çıkın diýemok men hiçme. Asla men çıkın diýemok, köçe çıkın diýemok. Ýöne biz birek bilen haragatnaşygy esnaşyklaşdyrmaly. Köp habarlaşyp durmaly. Türkmenistan barada köp zatlar bilmeli ýagdaýy. Haýty ministr gelipdir. Kim ol? Nireden iş başarýar, başaranok. Şu zatlaryň hemmesine biz ýaşlar bilen, şu studentlerimiz bilen, şu daşynak adamlarymyz bilen, içinak adamlarymyz bilen baha berip Türkmenistany üýtgeçek bolduk. Şonuň hemmesiniň ýagdaýyna düşünmeli. Ana şonu biz Türkmenistany üýtgedi bilýäs. Biz häzirem düşünýäris, ýöne inni o taýdaky işe gelen adamlar, işi täze gelen adamlar olar kim? Biz şunu bilmeli. Şoň üçin hökman köçe çykyp gezmek gerekde her kim ýeriňizde ýa. Şolardan habar alın, şolaryň kimligini bilin, öwreniň. Onuň öz başda biz şolar ýaly hökman video däl, media şolar ýaly duş geçirip öz başda bir tegeleg stol geçirmeli, öz Türkmen hereketi tegeleg stoly. On bir bölejik görkezilben biler, nemede we şolar ýaly YouTube'da görkezmelen biler. Sebäp näme diýende biz Türkmenistanyň içindäki ýagdaýa baha berýär özara. Her направлениň liderleri bar. Ony otursunuz siz özüňizde. Ýene beýleki neme beýleki ýeňneşler, beýleki ýoldaşlarymyz bar. Şolar bilen baha bermelidir. Biz şu zatlara häzir bolmaly. Ondan biziň aňyrdaky gatnaşan adamlarymyz, biziň Türkmen hereketiniň içine girýän adamlar. Olaram bilýär biz näme şet beremiz diýärdi. Türkmen hereket nirede döredi. Şu wagtda biz Türkmen hereketi ýerinde at goýup oturýar. Näme üçin? Türkmen hereket zınnanyň içinde döredi. Tustawlar bilen, sallatlar bilen, eskerler bilen, ofisserler bilen, daşynaky grajdanlar bilen bileleşip döredişi. Meniň her ädimi zınnanyň içinde bilýärdiler. Gelip şura kap ber diýerler ýaşulyma, bize bir şura kap bersen diýerler. Oturup dinläp giderdiler. Soňşal adamlar bize goşulyp, biziň etmeli işlemi ederdiler. Bileleşip. Bu oýunjak da şoň içinden gelip çykdy ahry. 3000 oğlan şıgır nerede ýazyldy? Zınnanyň içinde ýazyldy. Kim ýazdy kaçany şol döşüne kakıp bereniň içinde ýazanmam kaçan Allahdy. Meni we döşüme kakamok şonu men ýazdym diýip. Maňa ýazdyrdy. Şu şıgırın bilen gürleşip bolmayan ýagdaýda adamlaryň durmuşyny düşünmäni maňa mejbur etdi. We meni gürleşdirdi. Gürleşdirmek diýmek şeýle göz gürleşdirmek däl, ýagdaýa görüp düşünüp aňyň bilen gürleşmek. Öz aňyň bilen gürleşmek. Türkmenistan näme şeýle oturmy? Aňyň bilen gürleş Türkmenistanyň ýagdaýy. Ana şu zatlara biz has ýitilenmeli. Türkmen hereketiniň agzalary şuňa ýitilenmeli. Şoň üçin aýda bir gerek bolýarmy şuňaly ekonomik forumlardan ýa beýleki siyasi forumlardan bir özüňiz pikir edip görüň özara. Şuňal bir ýygynyňyzy geçirelim. O ýagdaýyny bilelim Türkmenistanyň ýagdaýyny. Umuman bu näme etmek? Bu ýitilenmek. Ine bize şo gerek. Bizim nemedaki İstanbul'daki yaşlanmada da ya bu studentlerimize mi, orfiyette mi, nirede okuyanın hemmesini yitilenmek gerek. Köçe çıkıp köyünü yırtmak gerek de döşün mümkün. Yitilenmek gerek. Bizim öz vaktimiz gelir, haçan köçe çıkmalı olanı mı? Bir köçe çıkar. Onun iyilik var çıkar. Türkmenistan'ın üstünden düşüp aeroportta, Şotay'da çıkar. Şotay'da diker Türkmen hareketinin bayrağını.
Şu taýdan hemmesi biz bilen barar şu taýda meclise. Şu taýda biz yglan eder. Hakiki bu haçan bolýar. Ýöne bu daş däldir. Men şunu aýdýan, bu daş däldir. Heýa öýrük bara oturan adam. Häzir nimeden bu köşede oturan adam var, maşynyň uruna minip maşyny otlap ýerine bar şunu türkip diýsen özüniň prawasam ýok hiç şeýle maşynam türmedi adam näme türküne maşyn. Ana şu berdim Muhammed'in oğlu. Ni bizim ýanky ola o ýagdaý bu lemeler näme etmeli? Bular forýan boldy, bular ýitilenmeli. Ýitilenmek üçin näme gerek? Birek bilen anlaşmak gerek. Soraw jogaplar. Bulura genne, ýokarpura genne, ýygnak, teklip, soňky alyp barmaly ýagdaýymyz nähili biz näme alyp mediýany alyp barmaly, nähili biz taýýarlyk görmeli inniki ýagdaýlar. Şeýle düşünýändir ol. Minnettar hakmamada. Inni şu taýda bizim aramyzda Garajoglan var. Şoň üçin Garajoglan şu gün bir ýüzlenme berdi öz nemesine, kanalyna. Hatda edil şu wagtky şol Türkmenistanyň iň köpçülük bolup işleýän, ýaşaýan ýeri bolan Istanbul'dan, şol Istanbul'laky tebigi hadisalan, şol Istanbul'laky türkmenlere näme diýjek bolýanyny düşündirýän, aňladýan manyda gowur çykyş goýdy. Şol çykyşy häzir men dünýä köpçüligine şu taýdan ýetirmek isleýän. Ondan soň söhbetleşmemiz bilen nesip bolsa, biz söhbetimize dowam ederiz. Häzir ekranda onlar Garajoglyna söz berýär. İstanbul'da mart ayında gar ýagmasy tötenlikmi? Men tötenlik diýilen zada inanamok. İstanbul'un tarihinde 1987 ýyldan bäri mart ayında beýle gar ýagmandyr. Beýik Taňry türkmene 3-nji duýduruşy berdi. Assalamu aleykim mehruban idleşler. Salam anutyrmysyňyz? İlki bilen İstanbul'da alkogolle zehirlenen vatandaşlary biperwaýlyk bilen ýat ýurtda galdyryp, rejim adam hakkında hiç hili alada etmeýändigini görkezdi. Bu halkyň närazyçylygyny görmegine protestleri getirdi. 2 ýyl geçti. Gynansak da häzirki günem şol ýagdaý dowam etmegine galýar. Türkmeniň mazarlygy ýat ýerlerde giňeýär. Bu ilkinji duýduruş. Russiýa-Ukraina urşunyň başlanmagy bilen ýaş talyplar, vatandaşlar rejim tarapyndan 2 odun arasında kaldırıldı. Häzir olar Ýewropada sergezdan bolup ýörler. Bir döwlet ata ene çağasyna eýe çykmazmy? Ýaş nesil türkmeniň geljegine rejim biperwaý. Odun arasında galyp tötenlikden wepat bolan çağalaryň hossarlaryna sabr dileýärim. Bu Taňrynyň ikinji duýduruşy. Ertir 12 Mart Yalan saylaw güni.
Hawa, Allah Taala bu gezegem Türkmene yine işaret ya da duyduruşunu vermegin devam ediyor. Gar yağdı. Hökümet edaraları, okullar yapıldı. Ertir bu yağdayda saylav bolar mı? Elbette bolar. Halk üçün alada etmeyen ilçihana bu saylağı geçirir ya da geçirdik eder. Elbette yüreği diktatör söýgüsü bilen joşup duran medeni dişgärleri, tiktokçular giderler ve gatnaşarlar. Yönekey raýat gitmez. Sebebi ol bu sayılavlara inananok. Allah Taala şeýle duyduruş bermek bilen milletin aňynyň tämizlenmegine hemme zady obyektiv nukta nazar bilen analiz etmäge dönükdirýär. Rejimi goldaýanlar, siz şu pikire üns verin, oýlanyň. Ertir birden sistema ütgäýse, halkyň yüzüne näýli seretjeksiniz? Hökümet gider, halk müdimilikdir. Halkyň iň köp ýurtdaşynda yerleşen yeri bolan İstanbulda beýle garyň ýagmagy men üçin tötenlik däl. Bu Taňryň işaratyndan ýurdun içiniň hem netije çykarmagy zerur. Sebebi bu hawa şertlerinde geçirilen saýlawlara halk gatnaşdy diýip hiç bir dünýä guramasyny inandyryp bilmezler. İldeşler, siz sayılawa barın, barmaň, eýýäm, netijäni bilýärsiniz. Emma Allah Taalanyň beren duýduruşyndan netije çykaryn. Belki bu soňky duýduruşdur. Karajoğlu'na minnetdarlyk bildirýäs şu günkü taýýarlan videosy üçin. Bu videonu Karajoğlu'nun öz kanalynda da goýdy. Biz günýälümde şunu şeýle goýarlydyk. Oňdaşyndan kanalynda da goý. Hemme ýerde şu materiallar näçe köp görülse, ýaýratylsa şonça goý. Şoň üçin mehriman doganlar aklıma davada etti. Köçe çıkın diýemiz okdy. Elbette. Köçe çıkmak meselesi, protest, gozolun meselesi iň soňky ädim. Oňa çende taýýarlyk görmeli. Taýýarlyklar nähil görmeli. Hemmeňiz gogulýaňyz. Türkmenistanyň onda da iş başarýan Türkmenistanyň öz maşgalasyny ekläp öz durmuşyny goglandyr bilýän, başarjan adam diýmek, watandaş, raýat diýmek, halkyň durmuşyny goglandyr bilmäge okuyply diýmek. Okuyply watandaşlaryň iň köp beri daşar ýurtda Türkiýe, Türkiýanyň İstanbul'unda. Şoň üçin İstanbul'a Türkmenlere bir Allah tarapyn, tebigat tarapyndan duýduruş berildi. Häzir dünýä ütgeýär, dünýä arassalanýar. Sebebi bu haramçylyklardan, bu korrupsiýadan, bu jinayetlerden, gan öküşlüklerden, göz ýaşyndan
dünýä bizar boldy we yer şary tebigat täzir guzup başlady. Inni organizm öz bedenini arasalap başlady. Bärde siýasatçylaryň hiç ýyl roly ýok. Gördü bakdy, garaşdy siýasatçylara. Siýasatçy diýilýän adamlar kim? Putin. Ya Putin'a da sözünü geçirip bilmeyen halkara, global korporasiyalan sponsorluğuna siýasatçy diýilen kürsüni eýelep diňe şunu pulu gaýretip pulu çökünýän adamlaň guran sistemasy dünýä siýasaty. Häzir kunna halkara alalaşyklaň dünýädäki ykdysady syýasy düzgünüň hemme zadyň öňkün emesi guturdy. Dünýäde häzir Putiniň Ukraina hüjüm etmegi bilen, ondan başga zatlaram göz öňünde tutmagy bilen bütün dünýädäki düzgün ütgedi. Diňe siýasatda ütgän ok, ykdysadyýetde, günlük durmuşda hemme ýerde ütgedi. We muň täsirini siz häzir belki birazjyk duýup başladyňyz. Ýöne aňyrgysda ýene bir aýdan gatyty duýarsyňyz. Öz öýüňizde, öz kisäňizde duýarsyňyz. Şoň üçin näme etmeli Mäkrowanda onlar? Elbetde Türkmenistanyň watandaşlarynyň aglaby köpçüligi, esasy köpçülik onda da ukuyply Türkmenistanlylar daşary ýurtlarda. İşte eklenç gözleminde. Ina häzir biziň esasy aktivistlerimiziň, öňde barjylarymyzyň biri Arslan şu wagt men işte ara kesmeye çıksam menem goşulayın efir edeyim. Ömrü uzak bolsun. Beýleki watandaşlarymyzdan bar. Gulokluk dinleýärler. Teredwe bilen oklar sebäbi olar işlemäge mejbur. Bu biziň aktivist watandaşlarymyz, başarjan ukuyply watandaşlarymyzyň 10 marmagyna 10 hüner bar. Ýöne şolaň 10 marmagyna 10 hüner görkezmegine diktatorlyk karşı. Görkezse özünün hiç kimdigi, yani Ak Muhammed Ağa'nın nıtap, aşansız geçişiyali, hiç tadı başarmayan, aslı, nesli, biderek, bolgusuz zıngınlı dıgı, hasam edil günyalı orta çıkıyor. Şoň üçin bu başarnykly adamlar daşary ýurtlarda bolsa da bular çıkmalar sahna, ekran öňüne çıkmalar, gürlemeler, istat etmeler. Diktaturan islegi şo. Gulçuluğu saklap şondan peýda bolan ýandan islegi şo. Şoň üçin watandaşlaryň hemmesi iş üstünde. Ýöne siz näme edip bilýäňiz? Siz ina Ak Muhammed Ağa başçylygyny alyp barýan Hereket adly Birleşen Türkmen Halk Frontu, dürlü guramalary, partiýalary, cemiyetleri, bile aktivistleri öz başta hareket edýän intelligensiýaň wekilleri bolsun. Diňe Türkmenistanyň däl, dünýäň dürlü ýurtlarynyň watandaşlary bolan adamlar resmi işleri edip berýär. Ýöne häzir dünýä täze döwre geçýär. Täzelenýär hemme zat. Halkara alalaşyklar, halkara bileleşikler hemme zat. Şu adeçinni bar bolan halkara alalaşyklar, halkara guramalar hemmesiň güýjüni ýetirdi. Şoň güýjüniň ýetireniniň hem subutnamasy Putiniň arkaýyn Ukraina arkaýyn hüjüm etmegi boldy. We ona garşylyk berip başlan dünýäň watandaşlary. Bu dünýäň täzelenýänini, dünýäň Putin ýaly, Berdimuhammedow we şoňa meňdeş diktatorlardan, haramhorlardan inni tebigatyň gollawy bilen arassalanyp başlanýanyň bir alamaty şu zatlar. Şoň üçin şu pursatdan peýdalanmak üçin, şu pursatdy ýylgynyň bähridine peýdaly bolar ýaly. Görnüşe getirmek üçin hemme kişiň eline telefon, hemme kişide internet el yeterli. Şoň üçin biz ertirden başlap Hereket Birleşen Türkmen Halk Frontunyň sahypasynda Türkmenim kanalynyň
dürlü ulgamlardaky, sosial mediadaky sahypalaryndan biz ýygyderli ýagdaýda halkara dili bolan hem ingliz dilinde, türk dilinde, rus dilinde we türkmen dilinde gysgaçyk tweetler ýaly tekstler paýlaşyp başlaýar. Eger isteseňiz özüňiz hem tekst goçun, hashtag edip, reşotka diýil ýaşaw. Şeýdip Türkmenistan stop diktator, 3-nji diktatorlygy islämzok, şular ýaly şygarlar bilen paýlaşyň, tweet paýlaşyň. Bütün dünýäde häzir siýasatçylaryň arasynda, halkara guramalyň arasynda, jurnalistlaryň, aktivistlaryň arasynda iň derrew ýaýraýan, şolar tarapyndan iň işçiň ulanylýan habarlaşmak üçin, ara gatnaşyk üçin ulanylýan ulgam Twitter. Şoň üçin Twitter'da aktiv bolmaly. Twitter'da Türkmenistan bilen baglanşykly duýgularyňy, maglumatlaryňy, protestlerini hemmesini şu taýda paýlaşmaly, ýygyderli ýagdaýda paýlaşmaly. Şoň üçin paýlaşyň. Eger özüňiziň wagtyňyz ýok bolsa, ýa-ni nähili ulanylmasynda adyny bilmeýän bolsaňyz, biz öwredeli düşünüreli, oňdaşyndan hereketiň, türkmen hereketiň paýlaşýan zatlaryny, türkmenin kanalynyň paýlaşýan zatlaryny ýaýradyň. Näçe köp ýaýradylsa, şol ulgamlarda oturan adamlar seredýär. Kim haýsy tema ünsverliýär? Haýsy tema öňe çykýar? Haýsy tema gün tertibinde ýokary çykýar? Sanawda şol zatlara seredýärler. Şoň üçin internet bütün dünýä bilen harçal ara gatnaşykda ören mühim rol oýnaýar. Elbetde türkmen hereketiň kameran öňünde däl arkasynda edip ýören resmi işleriniň netijelerini görürsiňiz wagty bilen. Ýöne şol wagtyň özünde biz informasiýon görüşde de bolmaly. Informasiýon inha Ukrainalılar seredin. Bütün internette seredin. Kim aktiv? Rusya Federasyasının vatandaşları mı ya da Ukraynalılar? Ukraynalılar şolardan 10 bal ya da 10 san ýöňde gidýärler. Kino seyredilýän saatlardan tutun oyun oynalyan sahipalara şenni ya da bir herhili orçası priложение diýilýär, türkçesi uygulama programmalar şolara şenni hemmesiniň reklammalary häzir Ukrainanyň reklamalaryna urilýär. Kim edýär? Ukrainalılar edýär. Kompýuterden, internetten baş çykýan watandaşlar özleri Ukrainanyň içinde bolmasa da yeňişi kim gazanýar bilýärmi? Tyýllakalar gazanýar. Tyýlyň nähili güýçlü, guramaçylykly bolsa, frontdaky, söwüşdäki, oduň içindekiler şonça ruhu bilen we şonça gow urşup, şonça çalt yeňiş gazany bilýär. Şoň üçin häzir daşary ýurtdaky türkmenistanlylar, onda da İstanbul'daki, Türkiye'deki Türkmenistanlar, siz şu Türkmenistanyň hakiki görüşünün, Türkmen Halk Frontu'nun tyýylynaky watandaşlar siz. Şoň üçin internetiňizi, internetdäki wagtyňyzyň 2 munduny her gün aýryň şu görüşe. Şonna bir ay synap görüň. Her kim 2 munduny bağış etsin şu görüşe, paýlaşsyn, Türkmenistan bilen baglanşykly edilýän hakikatlary paýlaşsyn, hakikatlary paýlaşsyn. Bir aýdan soň seredin. Bir aýdan soň seredin. Bütün dünýäň siýasatynyň gün tertibinde, Sowetiň regionuň gün tertibinde Türkmenistan meselesi nähili öňe çykýar. Nähili gyzýar, nähili üns çekýär. Bir ay sabır edin. Eger bir ay soň seredin, eger şu diýenim aýdanym bolmaýan bolsa goýaýyn. Ýöne bir ay işçiň bolup görüň. Nähili şu türkmeniň ykbalyna täsir edýär. Şoň üçin interneti gowurlanýan watandaşlar, internetde köp wagtyny geçirýän watandaşlar, TikTok'ta oturun, nerede otursanız oturun, beni gıdıklandırın. Yöne, sizi gıdıklandırmalı bir zat var. Türkmen halkının geleceği,
Türkmen döwleti däl, Türkmen halkyny ýok bolup barýar. Üçüncü diktatorlyk başlasa we başlaýar ertir. Ertirki başlanýan üçüncü diktatorlyk Türkmen döwletiniň, Türkmen halkynyň ýok boluşunyň başlanýagy. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Siz özüňiz häzir Türkmenistanyň diktatorlyk rejiminden peýda görýän bolup bilersiňiz. Baý ýaşaýan bolup bilersiňiz, gowy ýaşaýan bolup bilersiňiz. Ýöne üçüncü diktatorlykda güýçlüň ýeri çalyşýar. Aktyorlaň, oýunçulaň, oýnatgylaň ýeri çalyşýar. Şonda siziň şu haramzataçylykdan gazanýan gazanjyňyzdan kesilýär. Siz özüňizi gaýgatmän bilersiňiz. Siziň çağalaňyzyň çağalary gater we ýagdaýa düşýär. Şoň üçin näme üçin adalet gerek? Näme üçin demokratiýa gerek? Näme üçin täze Türkmenistan Halk Respublikasy we rejimi gerek? Siz bu dünýeden gideňizde de, gidäýeňizde de siziň çağalaňyzdan şul adalatdan peýdalanýar ýaly. Siziň çağalaňyzdan ýekirilmez ýaly. Siziň çağalaňyzdan gulgurnak edilmez ýaly. Şu adalatly sistema, rejim gerek. Şoňa sizem goşun. Belki bir damja goşandyňyz, siziň şu wagtçany diktatorlyk rejiminiň hataryna eden jenaýatlaryň barsyny arassalar, ýa şonu geçirdik biler Allah Taala öňünde. Şoň üçin ýaşy niýet ýarym döwlet ahlat bilen ağlasaň sokur gözden ýaş çykar diýer. Şu günden başla üçüncü diktatorlyga Serdar Süpügün rejimine işen karşılığını görkedim. Men sizden haýyşym. Inni Akmamadaga Rozbay bir watandaşlarymyzy, tesirçilerimizi salamlaryny halk köpçüligine ýetireli. Soň söhbetleşigimize dowam eder. Kelam diýen biziň tomoşaçylarymyzdan. Salam aleykum eziz watandaşlar. Haýyrly agşamlar diýe. Sag bol kelam. Karazoglan Türkmen biziň aramyzdadyr. Ýene kelam bilen dowam edýäs. Döwlet Allah ýardymjyň bolsun, köp alada edýän halk üçin niýe hemmämiz bile ýalkasyn. Bir döwlet baýhan däl. Men diňe Türkmen hereket, ýagny hereket atly birleşen Türkmen Halk Frontunyň göreşiniň, bütün göreşijiler bir metbuat sekretary ýaly. Şolaň duýgularyny, şolaň berýän materiallaryny halk köpçüligine ýetirýän. Men bir metbuat sekretary ýaly men görüp wezipem. Esas tähmet çekýänler başgalar. Ivan Grozny, salam aleykum baýhanlar, rozbay watandaşlar diýär taýjol. Kelam, salam aleykum Muhammed ağa, rozbay ağa, döwlet diýär taýjol. Meryem, salam Türkmen halkym diýär, salam sag bol. Halkara suud biziň esasy kommentarçylarymyzdan. Halkym azatlyk isleýär, azatlygy gerek oy sandıklarına gerek oy sandıklarına gerek bolanna frontda söwüşenler hak eder diýär. Şeýlede halkara suudyň ýene bir tesbiri bar. Onu men dikkatiniňize ýetireýin. Serdar Berdimuhammedowyň ilki bilen duhy, ruhy ýok. Tutsaň iki yumruk berseň bilbil ýaly saýrar diýär. Gepläp bilmeýänem bolsa diýär. Berde tema diktatoryň yalan saýlawy üçüncü diktatorlyk. Şoň üçin bu diktatorlygyň hyzmatkarlarynyň, oýnatgylarynyň ady geçen tesbirlerini men okap wagt geçiretim gelen o. Şoň üçin aýplaşmaň.
kelam bul altın asrın ýaşlary diýip köp halkyň aňyna guýdular. Öňkü Niýazow diktatornyň akmak asrın nesli bolly inni. Şol akmaklaň netijesini görýäs. Şol akmaklyklaň netijesini görýäs şu wagt diýe. Arslan Muradow salam diye şol akmamda aýtdy, tarih ýok diýip, biri türkmeniň tarihi ýok diýdi diýär. Şol türkmeniň tarihi ýok diýen adama garşylygyny bildirýär Arslan Muradow. Haýsy samsyk tarih ýok diýdi diýe. Özüm tarih bilen gyzyklanan soň. Garawul salamu aleykum türkmenim, milletim, halkym. Baýhan ýolumyz ak, ýollaşymyz hak bolsun inşallah. Bu ýolda aýaňyza daş, gözüňize ýaş tegmesin inşallah türkmen halkym diýe. Öpakelif Garazoglu'na minnetdarlyk bildirýär çykyşy sebäpli. Kelam dogry aýdýan Ak Muhammed ağa. Halk häli düşünmäge wagt bar. Kesel köp gitti ineme komentar hazır. Dogry aýdýan Ak Muhammed ağa. Halk häli düşünmäge wagty bar. Kesel köp wagta çeken bolsa hastany guglaşdyrmana ağzından kesellen yarım wagty gerek diýär. Halkara Suud 2019-2021 ýyllarda ýurdun içinde COVID-19 ölen raýatlarymyz bar. Koronavirus bilen. Berdimuhammedowlar gizlediler. Ýöne ölen adamlaryň kimlerdigini wagty gelende açıklanar diýe. Ökmany suratda. Halkara Suud Garazoglu'na ýankyşy küçüğün taňar ýalkasyny aýdýa, bizem taňar ýalkasyny aýdýa ýene bir gerek. Garawul agdyňa alyp Garazogluň inşallah näme diýe? İstanbul'daki Türkmenlerin mazarlığı, konumçuluğu günden güne giňeýär diye. Inantam diňe öňe gelli. Kiçaşy döwlet ağa Ak Muhammed ağa rozawaýakka diye Garazoglu. Garazogluň türkmen bu watançylyk frontuny gollayan her bir illeşimizi taňar ýakasyna aýdýan baryňyza şükür diýe. Halkara Suud Serdar Berdimuhammedow 12 martda gazanýar. Bilýäs. Sanlyklardan ses ogurlanır. Onun etçeklerini bilýäs. Serdar näçe ýyl prezidentlik wezipesinde oturur. Watandaşlar düşünjeleňizi ýazyň diýe. Siziň pikiriňize görä diýe tomoşaçylar. Şu Serdar süpük näçe wagt oturur şu kürsüde. Şonu soraýan. O kelam emeňe minnetdar kardeş diýipdir. Marly türkmen gelli. Döwlet ağa salamu aleykum watandaşlar salam. Aleykum hemmäňiz janyňyz sagmy döwlet ağa men ýaňy ýakynda telewizorda gördüm. Serdaryň aňyrsy bir ýyl ýa-da bir ýarym ýyl oturýar, öz ýakyn adamlary ýoğuna ýanýarlar Serdaryň diýe. Anha jogap. Garawul Halkara Suud Serdar köp bolsa 6 ay prezident bolur. Ondan soňy ýok diýe. Bilam Garawulyň garaşy. Marly türkmen ýa-da Serdar gaçyp gidýär, muny Mir kanalyna astrologiýaçylar eýýäm analiz edip berdiler diýe. Bä. Türkmeniň biziň küççü ustadymyz, strategistimiz geldi.
salam döwletaga ýaşurlar, salam illeşler gitjägşi diýe sagja bol. Bizim Uganstanaky türkmenlerimiziň arasyndan tomaşaçylarymyzdan oraz gelli gurgun ýa-da familiýasyken düşnüklüden, şoň üçin salam diýe salam Uganstanaky kowumlara köp salam. Minnettar. Şerafettin Özbek, salamu aleyküm Türkmen ilim diye salam. Halkara Suud, Garawul ortaça 3 ýyl wezipesinde saklaýas. Ol wezipesini bejerip bilmez. Gürlänne özüne anamy ýok. İçinde gorku var. Gözögçülük gogusynyň diye watandaşlar geljekde Türkmen siyasaty, politikasy diye üýtkär diye. Tesirler köpelýär. Häzir derrew nimedi? Gürüňdeşlige dowam etjek. Geljekde Türkmen siyasaty güýçlenir diye Halkara Suud. Garawul ýok, ho 3 ýyl sen serdary kresla baglap tutup bilersiň. Ýok, görde otur, birden duýdansyz ýok bolar ortalykdan niýe? Garawul. Türkmen ýigit akkamjan ýaşullar bir soraw. Şol diktaturan özü we şoň ýallary we şoňa çokunýanlary alamyzda umuman näçe adamdyr öýdýäňiz? Ýöne prosentda aýtmaňda sanawda aýda aýynda haýyş diýe. Akumda Aýgotayda kän adam ýok bol şol. Näme diýsek, indi şo olaň eline hökümet bar. Olaň eline peçat bar, olaň eline awtomat bar. Olaň eline kanun bar da. Kanun nirde bolmaly? Kanun halkyň eline bolmaly. Kanun halk kim? Märeke, bu märekeden çykan deputatlar halkyň içinden halan çykmaly. Ondaşyndan getirip goýmalylar. Olar şu wagt öz önünden goýulan. Kim goýan? Berdimuhammedow goýan. Ana şolar şu bu beýleki ministrler, ana şolar şol ýanky diktatorlaryň gollanýanlar şolar. Halk gollanyp. Halkyň deputatam halkyň içinden çykanyp, haýlan çykanyp, onuň Berdimuhammedow goýdy. Şo kim şonu kimi goýan bolsa, kim şoň bilen ýanyna öňüne egilýän bolsa, ana şol adamlar şol diktatoraň emeleri, ýardamçylar. Minnettar. Şol ýoluň 2 ýyldan köp beklemek bilen öz bähwidine diktatorlyk nesil şalygyna etdilikden peýdalanýarlar. We bir tarapdan ýurtdaşynaky halk köpçüliginiň gahar gazagyny Alman köşeştirmen gaýtam şonu diýe ýitileşdirýärler diýe. Şu edýän işleri bilen niýe? Halkara Suud Garawul Serdar Kreml'le ýörüýte prezidentleriň ýetişýän ýerine okudy. Duşmany güýçsiz hasaplama, hemme taraplaryň gözögçülük etmeli diýe. Sannynda bolmasa, aslynda bolmasa Kreml'den başga bir planetada da bolaýsyn, şonu duruşy bilen altyna da nimede gaplaý. Peýdasy ýok. Garazoglan Türkmen ertirki saýlawlaryň gatnaşygy pes derejede bolar, elbetde saýlaw ýok. Saýlaw diýilen zat ýok, bolmaýan zat üçin adaty bir saýlaw ýaly gürlemäň nemesi ýok, manysy ýok. Bu eýýän bir kanunluk, bir kanun ýagdaýda geçiriler saýlana. Hem işe şeýle bolýar, häzir hem şeýle bir kanunylyk, kanunsuzlyk dowam edýär. Muny islenip wagt halkara suudlarda halkyň bähwidine çözüp
bolur diýip pikir edýän. Gaty dogry, rejimiň özü kanunsuz rejim. Rejimiň özü bekanun. Ondan bekanun rejim nähili kanuny iş etsin. Ol nähili saýlaw geçirsin. Bular basyp alja, bular talança, bular jellada. Halkara sud Serdar prezident bolmak üçin Russiýadan ally gasalyp galsa Russiýadan kömek isler diye, kynýagda düşdi diye. O sanaky Türkmen doganymyz näme? Men gadymy öwgedgelli diye o wanstandan ne? Öwgedgelli. Ajawar Karacaoğlan Türkmen jewitleşip aktiv boykot, protesta hereketlerini geçirmek zerur, halkara jemgyýetiň ünsün çekmeliýe. Doğru gollayan, goşulyan şol pikire. Yan kaýdyşmaýaly, özüňiz bir zat ýazmasaňyzam, ýazylýan, taýýarlanýan zatlary ýaýradyň, näçe köp şol paýlaşylsa, ýaýradylsa, şol sosial ulgamlardaky şolon görkezjilerini näçe gün tertibinde ýokary çyksa, şol üns çekki. Häzir gün matarda dünýä siýasatynda umumyň internetde näme öňe çyksa, bir bolgusuzlyk bolsa, öňe çyksa, hemme kişi şoňa üns berýär. Ýöne biziňki hak işe, adalat işe. Şoň üçin hökman şonu internetde gün tertibinde iň ýokarky orunlara çykarmaly. Onu çykarmak üçin hem ýygyderli ýagdaýda gaýta paýlaşmaly. Siz pikir etmeň, internetde öňe çykýan zatlaryň hemmesi dogry, hakyky bolan soň ýok. O taýda statistika seredýärler. Ol aýdylýan zadyň, edilýän zadyň etikasyna, zadyna seredýän adam ýok. Şo meşhur boldumy? Köp adam şoňa üns berdimi, paýlaşdymy? Hä, şu meşhur adamlaryň üsün çekkä aktuallik şo tarapdan seredýärler. Faryapdan niye? O wansanyň Faryap diýen ýerinden Türkmenden köpçülikli oturyan gadymy ýurdundan men Faryapdan ýazýan niye öwgedgelli. Karacaoğlan Türkmen Serdaryň näçe wagt oturjagy Russiýa-Ukraina urşunyň netijesine galy bersede Putin aga bagly diye. Karacaoğlanyň pikiri. Sistema dong başlady, şoň üçin tesirlere soň dowam ederiz. Inni onu Ak Muhammed agany kän ýadatman sebäbi bir sagat boldy, kän ýadatman jemleýiji sözüňizi eşitdireli Ak Muhammed aga. Ondan biz tesirler bilen dowam ederiz. Öňke dişimiz ýaly. Bolýar. Ni jemleýiji söz näme berdi? Bizim esasy alyp barýan işimiz, esasy alyp barýan ýürýän ýolumuz, işimizem, ýolumuz hemmesi bir şol Türkmenistana imani ýykmalylar, şol ýerdäki rejimi ýykmaly, ortadan ýok etmeli. Bizim hemme edýän işimiz, alyp barýan işimiz şu halka ýaýradýan pikirlerimiz şu taýda oturan diktator size münasip däl. Size geljeňiz bolmaýan şu adam bilen. Ona bir dik geçdik, ona şol men öýde oturana Berdi Muhammedin öýde gelenini aýdyp başladyk. 2014-nji ýyldan bäri resmi ýylan edildi Türkmen hereket. Şondan bäri men aýdyp gelen her çykyşymda Alatlyk radiosi ilk wada ünsür başlady, bizim pikirlenmeler. Soň ünsünden goýberdi. Menden bunam aýtjak şu wada. Täýap näme diýende Alatlyk radio hem Türkmenistanyň Alatlyk isläni.
eger isleýän bolsa, näme üçin şoň adatlyk üçin hakiki görüşen adamlar bilen pikir alşan okşata kotaran adam. Kim ol? Awani erteki nemäň jemi. Bu taýda ýani Garajoglaryň aýdşýaly ol buý baram däl ol ýöne menim oglam aýdyp geçdim. Bu bir ýöne absurd. O taýda jemlemäne de gerek ýok we o herdar öz başda gelen oýar. Herdar getirýärler o taýda. Buý bar bolsun bolmasyn ol fiksiýa. Şu dünýäniň öňünde görkezmek üçin, şu buý bardan geçdi diýmek üçin. Ýöne dünýädäki siýasatçylar bilýärler. 2016-njy ýyldaky geçirilen konstitusiýany üýtmek baradaky saýlawyň nemesini kabul etmediler, netijesini. O legitimli däl diýmek konstitusiýany kabul etmediler. Şok üýtgen konstitusiýa. 7 ýyl oturup bilýär prezident üýtgen konstitusiýa. Bana şu mökledi kabul edilmedi. Şu häzir şu üýtgen konstitusiýany boýunça geçirilen hemme saýlawyň hemmesi bir kanun şol. Şondan bäri şu kabul edilmese, on kabul etmese, Ýewropa we eýlek döwletler kabul etmese şol netije ýok şol. Ýöne bir boşuna bolup duran iş, şu iş bolup bar. O boşuna bolup durmakdan dowam etmegine kim golluk berýär? Onu ýaňy aýdyp geçdiler. Geçen ýylan baryp gördü şu taýda oturuşdy, duşup geçirdi. Soňa mene şu taýdan Berdimuhammedyň özünem şolar getirip goýdy şu taýda şol neme şu kurfe. Täp näme diýende olary näme Türkmen Halk Respublikasy gerek däl o. Türkmen Halk Respublikasy bolan ýagdaýda halk özüni dolandyrjak, öz ekonomikasyny galdyrjak, özüniň hakiki döwletligini subut edip biljek. Şu ýagdaýdaky dörejek respublika ol adamlar gerekler. Şoň üçin olar kimi gollýar? Şol oturan ogryny gollýar. Ogryny kezaby gollýar. Diýmek, erteki saýlaw geçdi ediler ýöne oglan ediler şeýler. Buny onam kabul etmez, Ýewropada kabul etmez, Amerikada kabul etmez. Döwletleri kabul etmez. Diýmek, neme bu Berdimuhammedyň özü ýaly oglam ne legitimli prezident bolar. Ol şeýle legitimli bolan ýagdaýynda buny diplomatik taýdan hiç ýurt kabul etmez. O Moskwa gelmek mümkin. Ya Duşanbe barıp gaýtmak mümkin. Başga ýerek barmy? Onu hiç kim kabul etmez. Kabul etmese olar eýem международный protokol boýunça çagyryp bilen oklar. Diýmek Türkmenistanyň siýasaty ýeri gaçdy diýmekde. Ertir şu wagt bir ýerde asylyp durmak mümkin bir bagdan dyrjaşyp. Ertir ýeri gaçýar bizim siýasatymyz. Türkmenistanyň siýasaty ýeri gaçýar. Şu fırsatda bizim etmeli işimiz ýa-ni aýlap geçdim gaýtalamay. Özüňiz bilýäňiz, oturanyň hemmesi bilýär. Ýüzlenýän, gödüňleýänlerim bilýär. Ýitilenmek gerek. Biz edilmede almasak şu işi halka edip Türkmenistanyň Halk Respublikasyny gurnamasak başga adam gelip onu gurnap bermeýär. Şoň üçin bu şoňgy berkirakdan esasy iş erteden başlaýar. Emmäňde köp sag bolsun aýtýan janyňyz sag bolsun. Pagaman ýene de görüşelim. Köp sag bolun, Akmuhammed Baýhanow. Türkmen Hereket, ýani Hereket adly Birleşen Türkmen Halk Frontunyň görüşiniň baş tutany, ogurky syýasy tutsaw, iktisady ilmlaryň doktory. Şeýlede meňiň ulagym köp adam soraýar. Familiýaňyz Mendeş, diýip meňiň ulagym atam kakam ornunda ömrü uzak bolsun.
Ondan hakkında köp sağ olun. Şu günkü ýaýlymyza gatnaşyp beren gurrunlygyňyz, maglumatlaryňyz üçin. Onu şu taýda biz sizi ruhsat bereliň, sebäbi 1 saat 15 minut boldy. Şoň üçin sizi ýadatatymyz gelenok, belki ertirem agşamlyk bir adatdan naşar ýagdaý bolsa ýa köpräk bir sorag zat maglumat gelse, ertirem günüň jemi diýen ýaly bir zat edäme mümkin, has gysgaça. Ýöne häzirini şu nemeler bilen tesvirler we beýleki watandaşlarymyzyň garaşlary bilen netip bolsa, ýani uzağa çekdirmän jemler. Sag bolun onda. Taňry ýapka. Bolýa ýaşy köp sag bolun, görüşýäris. Inni biz Arslan'a mallyk häzir efire. Ýöne şu taýda Rozwaýym köp wagtdan beri oturýan. Ýöne eger Arslanyň kän wagty ýok bolsa, onda Arslana gysgaly söz berip Rozwaý bilen dowam edip bilýär. Arslan ýagdaýyň nähili? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. O ýagdaýda. Raul. Wagtyň bar dämi? Wagtym bar agam Rozwaýa gürlesin. Onda Rozwaýa söz berýär. Rozwaýyna Akmamad aganam diňlediň. Bir topar watandaşlarymyzyň garaýşlaryny pikir beýan eden tesvirlerini, zatlaryny, hemme zatlaryny diňlediň. Hawa. O kawat ýene satdy. Hawa. Inni Rozwaý bir habarçy höküminde şeýlede bir tejribeli garajdan aktivist höküminde. Sen nähili baha berýän? Ertir başlajak täze döwre. Türkmenler üçin. Mikrofonuny açdym. Doğru. Mikrofonumu açtım. Menin garaýşym döwlet iýlikden ütgeşikdäl, meniňki edil şu bilçiňaly halkyň düşünjesi, görüşi nähil bolsa meniňki edil şolar ýarak men ondan ütgeşik bir zat, mende ütgeşik zat bolar diýip men pikir edemok. Etmeýänem birinciden, ikinciden men Etirki boljak saýlaw dogry käbir Türkmenistanyň daşary ýani halkara guramalaryň, halkara siýasatçylarynyň we halkara synçylarynyň gözünde ýani saýlaw höküminde saýlaw diýip hasap edilýärler, emma bir Türkmenistanyň raýaty olarak, daşary ýurtdaky bir raýaty olarak meniň gözümde Türkmenistanyň ertirki geçiriljek saýlawy meniň üçin Türkmenistanyň hakyky saýlawy däl. Men bunu şu taýdan açyk beýan edibiljek we şu saýlawa men özüm bile gatnaşjagam däl. Sebäbi şunçaýlap saýlawa gatnaşmadym. Gatnaşmaýanam, bundan soň gatnaşjak däl. Haçan hakyky saýlaw we hakyky siýasy strategiýa Türkmenistanyň ozaly ölen daşynda däl, içerisinde yani hereket edip başlar. Hakykatdan da halyk ýagdaý ykbaly we olaryň durmuş ýagdaýlary bilen bagly bolan meseleler göze alınıp, yani belli bir derecede çözüm döredip başlanarsa, ene onda men Türkmenistanyň içerisindäki istendik saýlawa da men gatnaşyp biljek. Ha daşynda bolayyn, ha içerisinde bolayyn, tapa diýyor. Üçüncü bir belirleyecek zatım bu ertirki geçirilecek saýlawyň prosesi eýen meniň görüşümden, meniň düşünjemden eger mysal alyp öz nämem aýdyp görüşümi açjak bolsam, men bundan bir näçe ýyllar ozalan men Türkmenistanda siýasat nähil oýnalýar we bu saýlawlar nähili geçilýär. Bu saýlawlar kimleriň elinde, bu saýlawlaryň asyl hemaýatkarlary kimler, nähil derejede saýlawlar geçirilýär. Bu zatlar meni ýen 5 barmam ýaly bilýän. Sebäbi üçin diýende şol Türkmenistan birinji garaşsyzlygyny yglan edende şol Türkmenistan gozalky prezidenti
şol zulüm paraz başa gelende halk hal oyanmanqa halkyň boyuna ýylan ýaly saryldy da şol döwürde şol Türkmenistanyň Ozal Kıska Kompartiýasynyň birinji sekretary döwür öz bolup iş ýapýan döwründe şonuň bilen bir hatarda işleyen adamlar var veya şondan soňra bile iş ýapýan adamlar var. Şolar aýdýarlar da bu halk oýanmanqa diýip halkyň boyuna sarılan bir ýani halkyň boyuna bir dolanan ýylan bolup nämetdi diýdi. Bundan soňra diýär şu bu zulüm geldimi ýurdun başyna diýdi. Bu zulümden soňra indiki gelecek zalim bolup biler diýip aýdypdylar da. Ene şol aýdanlar hakykatdan hem şol aýdan adamlar şol aýdylan sözler hakykatdan hem ýani yerliginde we yerlikliginde öz ornuny beýan etdi. Halk bir näçesi ozalkydan zulüm gören olsa häzirkiden ozalkydan zalimlik gören olsa häzirkiden zulüm gördüler. Yine bir bellemeli zatymız belli bir muhtarda ýani belli bir bölekde halkyň günäsi barmy diýsek şu zulüm parazlar, zalim parazlaryň gelmesine elbetde muňa da ýok diýiljek däl. Bar, ýöne olaryň mejbur ýagdaýda ýanky zulüm parazlara gulluk etmek zorunda galypdyr da. Ýanky şol Ak Muhammed agaň beller geçişi ýaly. Perwaýsızlar bar. Rozwaýakka sözüň öýlen bagyşlar perwaýsızlar bar. Maňa näme bolur, maňa näme ýa-da ay hiç sat ütgemezlay, hiç sat ütgäsi ýoklay. Näme seňem bir dereklay diýip görenler bar. Olar ýaly gözlen seretseň onda Türkmenistanyň men dogrusyny desem 3-den 2-sini şolar ýaly diýip hasap etmeli bolýar. Sebäbi şunda endi halkyň oýanjak halk oýandyran oklar. Oýanmajak halky da oýanmajak halky da oýandyrjak bolýarlar. O da özleri üçin ýani öz tarapları üçin oýandyrjak bolýarlar. Sebäbi ýa Ak Muhammed aýtdy şol öz çykyşynda biriniň öňünde epilen adam bar olsa diye şol diýmek diye yani şoňa hyzmat edýän adamlardır diýmek diye de şo manyny aňla diye de indi şu taýda bellemeli zatymız bar. Biriniň öňünde epilen adam elbetde epilýä bilen epilen hem öz öňünde epiler ýaly töweregine bir näçe adam toplaýar. Hem öz öňünde epilýä hem ýanky geljegi häzirki geljegiň we uzakda oturanyň öňünde epilmäne mejbur olar ýaly adamlary şeýdip toplaýarlar töweregine. Ynha şeýdibim ýanky şol ildeşimiziň bizden soranyň jogaby şeýlerek çykýardy. Onuň töwereginde näçe adam bar, şoňa hyzmat edýän diýende o belli bir muhtarda ýanky yeri gelende bir halkyň nämersini görkezmegimiz gerek. Sänem şinde olar biz günahkarlarymyz ýok, günahkarlajygan bolamyz ýok. Ýöne olar häzir mejbur ýagdaýda öňünde kaldylar. Bukulup ýani bükülüp kaldylar öňünde hakykatdan hem. Indi şol bükülmeden veya şol zulümlükden gutaran käbir adamlar, käbir raýatlar köpsü diýeni ýaly şol ýurtdaşyna çykyp öz janyny gutardylar. Bäri çykan soňam ýanky şol sen aýdyşyňalyk bärde has bularyň eýem aň düşünjesi, göz ýetimleri eýem giňep başlansyň. Bular ähli zatlary göz ýeten soň ýowaş-ýowaşdan bärde ýanky şol aýdyşymyz ýaly esasy bölegi şol daşary ýurtdaky türkmenleriň Ağlavasy diýen has köprägem şu İstanbulda şular birazajyk artık göz ýetir uğradylar da şu zulümlüğün eýem näçe wagtdan bäri we nähilde soň geljekde nähil derejede ziyan ýetirip biljekligine çen her kim eýem göz ýetirdi. Ýowaş-ýowaşdan seslendi bular. Ýöne bularyň seslenmesi bizim üçin bir tarapdan oňat peýda şol. Elbetde muny şol daşary ýurtdaky sinçilerde, halkara gulamalarda görüp durlar, bilip durlar, eşitip durlar, hatta olardan maglumatlara alınıp dur. Emma beýleki bir tarapdan seretsek edil şu gece gündüz boluşýaly veya ertirki de günde dowam ettirilişi ýaly Türkmenistan özüne tabin bolap biläjek, özleri bilen edil şol bir düşünjede, bir ýolda ýörep biläjek siyasi düşüncelere tabin olacak ýanky şol sinçileri eýem Türkmenistana çağırıldylar. Olar çağırılsa bile de şol sarana Türkmenistanda ozaldan bolan strukturany ütgeden oklar. Ýene şol strukturada ýanky şol strategik siyasat dowam etjek. Yani saýlaw edil şol nämede dowam etjek. Şahsy ýene gelir. Şahsy ýene ata minmäne we şoňa men geşkip sapa gelirler.
Olardyň şol 3-nji diktatorlygy gutlamak üçin bir reýlik üçin gelýär. Şeýle bir ýagdaý bar. Son däl, hiç adam däl olar. Olar bir reýlik üçin geldi. Mood Cape bar, şo Mood Cape'den peýdalanmaly. Wezipeden peýdalanýar. Mood Cape belli bir gynasa hem belli bir derecede belli adamlara ýa-ni şol Mood Cape peýda berýärdi. Meselem Türkmenistan öz halkyna şol näme gelende, Türkmenistan halkyna oçur gelende, ýani şol näme gelende Türkmenistan halkyna şo belli Cape'en berilen okşolarda gaýtam beterine zuluma duçar edýärler. Olan belli zat. Ondan soňra häzirkiden beter şu ozalky döwründe de şol özüň bilişiň ýaly şol her öňüne gelene şu yurttaşyndan biri gelse her öňüne gelene bilýän bolsaň şol bir haly bir atlarga doguradylar. Ozaly bolan bar bilen şol bir haly bir atdy. O Türkmeniň meseler ýa iten almadym ka. Indi bu da munuň da ene häzirki geljeňem kakasa mana bir itin nämesinden arkaňda şol nämede dur o gujagyna alyp olamak gidip bir iti şol Putin'in eline tutturdu şol o ýeňsesinde tutup ene seret biziň itten ses çykýan däldir diýmek ýani şu itin nämesine tutup görkezmegen bile biziň ittenen bile seret şundan ses çykan ýok diýär-de biziň item çydamly diýjek bolýar-da näme etseň durýar çydamly diýär-de gepin gysgasy halkymyz ýaly itmizem çydamly o zalky it boljak diýip şol mesajy berýär. Şol ozal kema edipdi biziň 4 milyondan gowrak goýun ýaly halkymyz bar dep. Bulam şu it ýarak näme çek oldu da halky. Bu zatlar geçer bir geçici bir süre höküminde ýani wagt höküminde halkyň bir synagy bolup biler. Ýani syna halka syna höküminde de berip bilerler. Berýärler o. Esasy ýene şu taýda bellemeli zat şol eterke geçiriljek saýlawyň esasy maksady Türkmenistanyň geljekki prezidentiniň Türkmenistanyň halkyna we Türkmenistan döwletine nähil derejede seredip biljek, onuň Türkmenistanda geljekde nämeleri döredip biljegi, nähil işler alyp baryp biljegi barada hiç bir zadyň aýagyny açygy bolmadan apar topar bir-birini ortağa atdylar da ýa-ni prezident gerek diýip çykarmaga başladylar. Bulam geljekde ýene Türkmenistan üçin ýene bir gaty uly ziyan boljak, ýani bir halkara beýlek halkara guramalaryň öňünde, halkara sinçileriň öňünde, beýlek halkara döwletleriň öňünde Türkmenistan ýene bir näçe gezek gözden gaçjak. Näçe diýsen Türkmenistanda şu makala çelini nämelerde analizlerde görüp otyz Türkmenistanyň ne demokratiýada ne beýlek adam hukuklarynda ne beýlek söz hukuklarynda hiç bir derecede ösüş ýok. Ya bir bal ýokary gidýär ya bir iki bal aşak düşýär ýani. Şonuň üçin bu häzirki boljak prezidentim bu men bir iş başaryp biler diýip dolu hiç hil garanti beribiljekler. Munda wagt görkezer. Bulan berk şu atasyýaly 1-2 ýylyň içinde bir her zatdan bir ütkeşiklik eden ýaly bolup ondan soň ýene etjeni öz bilýän olmaga mümkin. Sen adam için bilmek diýin. Ama eger şul adamlar şunundan başka beýleklerden hem eger biri gelip şu tak oturaysa şol 9 adam 9'unyň hem islendik biri gelip şu Türkmenistanyň prezidentlik postuna eýe bolup biljek diýip özüne yglan eden olsa şolar mundan hem beter böyle. Olar hem edip bilmeýär. Olarda şonsuz hem etjek olan niýet hem ýok. Olaryň içindeki niýetini Allah Taala ýani şol adamzadyň içindeki niýetini yüzüne urup durdu. Yüzünden belli bolup dur adamzadyň içindekisi yüzünden aydıp durdu. Yüzüne seretsen adam psikologisyny okap bilen içindeki psikologisinde. Şoň üçin ol gelellerden hemen hiç umyd edemem ýok. Bu Türkmenistany gaty erwet derejelere mundan soňky durmuşda ýani geçiriljek prezidentlik saýlawy mundan soňky nämesi Türkmenistany gaty erwet derejelere ýani getirer diýip men pikir edýän. Umydym ýok hiç hili. Täze prezident saýlansa bile men bu ütkeşik geçirer ya ütkeşiklik edip biler diýip umyd edemem. Eder ýöne bir geçici ýani bir belli bir mühletleýin. Yani belli bir mühletleyin bir zatlar etjek bolarlar. Yani meselem ozalky zulüm paraz göz boýaçylyk üçin. Ozalky zulüm paraz ýadyna düşýän bolsa men ýazypdan men söz edýän.
Türkmenistan'ın Harby Goranmak Ministerliğinin ählisini bir eşek edip bilmedi. Başka her yerde ulandılar. Sağlık Ministerinde de ulandılar. O hocalarında her yerde ulandılar. Hatta mekteplere çelini getirip zındılar. Şol bunun atası da näme etti? Şolun ozorluğun edeni işlerini bu ne doğru oldu deyip qaytadan Türkmenistan'da iş organlarını köpeldiyas deyip kadır yani şol kadır meselesinde doğru yeni önkü iş yerlerine adam qaytarıp şol sağlık kulluklarına beylek öz edaran işgärlerine beren ýal etdi. Ýöne onda da belli bir derecede işgärler kabul etdi. Şonda da şol edaralarda, şol kuramalardan işten boşan adamların hemmesi diýilen ýaly hatta şoların %60'a işe kabul edilmedi. %30'u kabul edildi, nirden seretsen 70'i yine şol işsiz derecede kaldı. Bu sadece şol göz boyakçılık etti. Başka eden iş olmadı. Bundan sonra anha gelecek oğlu da edir şu atasyyalıga göz boyakçılık etse halkın gözünde bunun ornu avrayıp bolmayacak. O şonsuz hem hazır bunun şol maşkala veya maşkala azalarının eden pusubuculukları veya şol hemme kime belli oluşalı şol paraxorlukların belli bir bölük yerlerinde yani özlerinin eýçilik ve gözekçilik etmekleri eýem diňe Türkmenistan'ın halkında del halkara beýleki döwletlerde de eýem belli olup ayan olmaya başladı. Yani ayan olup bize çıkmana başladı. Bulara da elbette hizmet edýän adamlar bar. Bulara da hizmet edýärler var. Ýurdun daşında da var, ýurdun içinde de var. Ýok diýjekler, ene şu ýurdun daşındakylar hem köpsü hemmemize mälim belli oluşýarlar. Ene biz eýtjek, ene biz beýtjek. Indi görsen soňky nämeleri seretsen, soňky bir hepdeki informasyon sosial media seretsen bolsa, indi bir 2 aýlyk eýdelin, beýdelin diýen boluşup, ýani garaz Türkmenistan'ın başına yine gelecek ki yine bir zalimin ya zulüm parazın bir neslini getirdiler. Bundan sonra görecek günümüzün vakta halimize diyecek yani Allah näme ver yazan olsa her Türkmenin mağlayını şonu görer yani şu Allah Teala'nın bir sözü var her yerin dağına göre kar verir deyiptirler de. Şu sebepten men bunun oğlu var da men hissat hazır garanti vereceklerse näme için diýende aýdy garanti değil garanti beremem bilmeyen näme etjek var da umumy bir öz düşünjemi aýdybiljekler de sebäbi bir işe başlap ertir saýlawdan geçsem sarana bunun nämesi en berkisi yani 18 19 ya 20'si şol 3 gün ortalığında bu eýem kasam kabul etmeli. Kasam kabul edenden son bu adam hakiki posta eýe bolýar yani. Ondan soň bunun netijesini görüp soň biz özümüziň siyasi analizlerimizi, siyasi düşüncelerimizi has hem halka ayan edip bileriz diýen. Bileriz diýip men pikir edýän. Emma ertirki geçirilecek saýlawy men şahsen özüm veya menin töweremde men tanadyk bildigim raýatlar, Türkmenistan raýatlary barjak däl, men özümem barjak däl. Beýleki raýatlara da men barıňam diýjekler, barmaňam diýjekler. Olaryň öz düşünjesi, öz pikiri, özleriniň raýatlyk hukuklary bar. Eger Türkmenistan geljek ykbalyny nähil düşünen bolsa, ol kararym Türkmenistanyň daşary ýurtdaky veya içerideki raýatlarynyň öz ellerine galandyr diýip men umyd edýän döwlet. Minnettar Rozbay. Onu tesvirlere geçelim. Arsadan görülüdür. Rahatik Bijaev diye. Assalamu alaikum vatan diye. Assalamu alaikum. Yaşlılar geç yaşı diye sağcı ol. Yine o vatanaki Türkmen doğanlarımızdan Muhammed Eyyub Rahim sağcı ol. Salam. İyi akşamlar hepinize diye. Salam. Akşamlar hayırlı olsun diye minnettar sağcı ol. Muhammed Rahim Rahatik Bijaev diňe öňe yaşlılar sizin saýaňyzda azat Türkmenistana bilelikde eýe boluruz. Bizim saýamyzda däl biz görüşýänden ekranna şolaň adyndan görünýän sözçüleri, metbuat sekretarlary ýa-da şolaň kanalynyň işgärleri diýen ýaly görünüşde biz
esasy iş edýänler, esasy görüşýänler olar ekranyň öňünde we ekranyň öňünde bolmaşan gowy häzir köp tarapdan. Olaň özüniň dogan garnaşlarynyň hoplugy bir tarapdan edip gören işlerinin öňürjülükli bolşy, bereketli bolşy we hakykatdan ham gowy kök salyp hiç hili şemala, hasrada, harasada, hiç da yıkılmazak, sarsılmaz derece gelýänçe şolaň ekranyň öňüne çykmalygam, şolaň edýän işiniň gaty gowy ýerlikli pikir edýän. Şoň üçin bir okda bir näçe towşan aglan ýaşdaýda şonuň bilen mehriban doganlar öňem aýtdym, häzir hem aýdýan san näl hile bagly. Inni köp adamlar aýdýar, meselem diýe şeýle boldy. Watandaşlar biz diye 20 tane adam olup çıkalım ekranda, 20 tane adam otursun. Bu programma, häzir kullanýan programmamız 20 adamdan aňryk alanok. Şoň üçin 20 adam olup ekranda olurlydylar. Bolýa diýdik. Watandaşlar bilen bağlanacak boldy, köp adamyň bağlanyp bilmedi. Kimin telefonu ruhsat beren ok, kiminiň interneti garaz. Şoň üçin iň soňundan 1 saat gijip başladyk häzir. Inni şeýle bir hakykat bar durmuşdy. Şunu hiç wagt ýadyňyzdan çykarma. Fan bilen mesele sözülen o. Inni Ukraina bilen bağlanşykly, Ukrainadaky uruş bilen bağlanşykly käbir Türkiýedäki çalgyrt kellesi täsin işleýän käbir finçilan men analizlerim käbir görýän öňe çyda bilemok, nereden çydanyp öçürýän. Öňe bu adamlar Türkiýede sözüne anam bildirilýän döwletiň hukuk edaralarynyň, dürli edaralarynyň pikirine ähmiýet berýän adamlar diýilýär. Bu adamlar şeýle diýär, şeýle baka berýär. Häzir diýär, Günwataryň häzir Ýewropaň ilat sanyny hasap etýär, üstüne de Amerikany goşýar. Ondan häzir aljak seni söz berjek Arslan Bulmut. Ondan aýdýar, ondan şeý diýär, meselem Ýewropaň ilat sanyny Amerikanyň üstüne goşýar. NATO döwletleriniň hemmesiniň ilat sanyny alýar. Soň on garşysyna Russiýany, Hytaýy, ondan Hindistany, Pakistany şolary goýýar. Ondan deňeşdirýär. Olaň diýär ilat sany bilen niýe bulan ilat sany deň däler diýär. Şoň üçin niýe ilat sanynyň köp ýurtlary inni diýär bu tarapyň ilat sany günnä gorun ilat sany köp bolan soň diýär inni dünýäde diýär häkimet diýär şu tarapa geçýärdi. Ýene bir Diokletianyň hasapdan biri girjek bolýar. Arslan telmidänmi bilemok, ýöne men onu almaýar. Men çak edýän kim bolup biljeğini. Ýöne politiski trup diýen adamlarmy hiç wagt ömrüni itiňiz beýseginde ady bolmadyk. Diňe bir türkmen halkyna, Türkmenistanyň watandaşlaryna däl, ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna satançylyk etmekden başga hiç da başarmadyk adamlary men salam telige de alamok. Ola pikir alışmak ekeni, ola interview etmek ekeni, şoňa da alamok. Şoň üçin eýen biri Arslan'ın adyny ulanyp jany ýaýyna girjek bolýar. Öz ady bilen ýa başga bir lakam bilen Arslan'ın ady bilen girjek bolýar. Şoň üçin men onu aljakken ýalňyşlyk bilen studiýa girýände de ilkinji sözünden soň men onu kesýär. Yani çıkarmam. Sebebi bugün biziň gün tertibine ýekaje temamyz bar.
Yekece temamız. Olam näme? Ertir başlayacak. Serdar Süpüğün kartinada, sahnada baş oyuncu edilip koyulup, şon arkasından oyun olacak. 3. diktatörlük oyununa karşı başlatılacak aygıtlayıcı görüş, protestolar, boykotlar. Seyredin. Manalı manasız. Bütün dünya hazır. Putin'in Ukrayna'ya eden hücumunu nähili karşılık görkezýär. Nähili şoňa jogap berýär. Köp edilýän zatları, görkezilýän karşılıklar men oňoýlanmak. Men häzir muny oňoýlaýan ýermany daýdamak men muny. Ýöne bir adamyň içinde jan var bolsa, bir dogry ýa-da bir ýalňyş pikir var bolsa, şonu beýan edýär. Näme üçin daşary ýurtlarda, internetde hiç hili kıyınçılığı bulmayan vatandaşlarımız günlük 2 mundunu şu Türkmenistan'ın halkının, Türkmenistan devletinin ýagty geleceğine 2 mundçuk wagtyny aýryp bilen o. Her gün näme üçin? Aýtdyma, 1 ay edip görün, 1 ay bolmasa da halkara derecede siz onun täsirini görjek bolsaňyz 1 ay etmeli. Sebebi statistikalar aýlyk tutulýar. Şo kompýuternaky, programmasynaky statistikalar aýlyk tutulýar. Edil YouTube'daky ýa. Şoňa görä seredýär. Şoňa görä siýasatçylar, siýasat bilen baglanşykly geçirilýän tegele stollar, gürrüňler, temalar şoňa görä saýlanyp alınýar. Siz Türkmenistan çıkarıp bilseňiz, näçe ýokaryk çıkarıp bilseňiz, Türkmenistan bilen baglanşykly meselelere şonça köp ün çekilýär. Ben şoň üçin aýdym. Haýyş edýän. İnternette aktiv bolanýan watandaşlarymyz, internette köp wagt geçiren watandaşlarymyz günlük 2 mund aýyrsyn hak görüşini. Öýde hiç zat paýlaşyp bilmeýän bolsa, şu Türkmen hereketinin, Türkmenim kanalynyň we beýleki aktivistlerin dogry paýlaşýan zatlaryny paýlaşyň ýaýradym. Men sizden haýşym. Dowam edýäs. Halkara Suud Garajoglan sana goşulýan näme? Great Nation. Здравствуйте, Türkmenistan'sı diye. Uluy millet, büyük millet diýilen vatandaş orçça ýazýar. Salam Türkmenistanlylar vatandaşlar diye salam sagja bol. Yine şol Arslan'ın adından girjek bolýan biri var. Ýöne bolanok, başa baranok. Awa. An göreli nähili bolýar bu bolusuzlugyň ýyzy. Türkmen edil halkym bizim nesip bolsa öz gahar kazanmazy şolaryň yüzlerini türköz. Nesip bolsa esasy zat özümizden gorkuýuny aýraly bolany we biri-birimiz bilen goşulşalyň bolany agdyrykda hereket edeliň diýe gaty dogry aýdýar. Sanel ine pikir etip görün. Bütün geçmişdäki edebiyatdaky eserlere, tarihdaky misallara seretip görün. Hiç wagt halk köpçüligi hiç bir döwürde, hiç bir ýurtda halk köpçüligi bir tarihi ütkötmedi, ykbaly ütkötmedi. Şo halk köpçüligini herekete geçiren öňdawarçylar, gahramanlar, edermenler. Näme üçin Göregli destanyna 40 ýigit diýe? Näme üçin Göregli saýlama 40 ýigit bilen uruşýar? Näme üçin? Häzirki dünýä döwletlerine ispesnaz ýa-da ýürüýte tälimli goşunlar asany bolýar. Kompakt, agaçyk, sanly edip saklaýarlar şolary. We şolary iş bitirýär. Tutuş goşuny süren oklar, ýürüýte tälimli, ýürüýte gowy ýetişdirilen eskerler gidýär, näme iş etmeli bolsa edýär, gaýdýar. Bu iş şolary ýaly edilýär. Şoň üçin göni aýlymda 20 adam, 25 adam, 30 adam, 40 adam,
100 adam, 300 adam, 1000 adam. Bu kimin üçin gerek? Şu virtual alemde öz egosunu kanaatlandırmak isteyen reyting bilen şu 3 yaş köpük girdecisini birazcık köpürtmek isteyen reytingçiler için gerek. Elbette. Şulanma. Bir kanal köp seyrediliverse, bir kanal köp paylaşılıverse, bir kanal üns merkezinde bolsa, elbette üns çekýär. Muňa peýdasy bar. Men muň peýdasy ýok diýemmi? Ýöne hakykatda hakykat ýüzünde bir iş bitirjek bolsaň, bular ýalyky yalan reytingler bilen, balon çiğişirilen reytingler bilen iş biteno. İlki bilen, uruşda da näme diýerler? Razvedka ýörüýte tälimliler gidiýär, uruş düşmanyň ýörüýte ilki bilen ýok edilmeli, güýjüni azaltmaly ýerlerini partladýarlar ýa bir zat edýärler, ondan soň hüjüm başlanýar. Esasy hüjümi halk köpçüligi edýär. Ýöne esasy hüjümden öň düşmanyň täsirini azaldarýaly, düşmany çalt deňerýaly ýörüýte tälimli güýçler düşmanyň içine girip şo taýda partlatmaly etmeli zatlaryny edýärler, taýynlyklaryny görýärler. Bizim öňde barjylygymyz, az sanly görünýän öňde barjylygymyz nihaýetde şolar ýalyky görüwlen 40 ýyldy ýa-da beýleki destanlardaky, tarihlardaky ýaly. 300 Ispartak şeýlemi? 300 Ispartanly diýilýär. 300 adam tutýar şo bogozy. Şo geçidi tutýar. Esasat anam esasat hile edilýär. San bilen hiç zat ýören ok. Elbette sen sewda etjek bolsaň san gerek. Pul üçin san gerek. Olar ýazatlar üçin san gerek. Ýöne şunu ýadyňyzdan çykarma. Irugiç şu diktatorlygyň zulmüniň şarpygy Irugiçde de gelip etýär. Siz näçe öňüne egiläýin? Şu 24 sagatlap şoň öňüne egiläýin, hemme zadyňyzy hüdürläýin. Iň görnüşde şoňa syýasy, medeni, sunnat, fiziki, ruhy taýdan күнтүçülük hyzmatyny beräýin tapaň diýär. Muňa misaly, purtopor ministrleri, purtopor resmileri, basylly, çüýredi, türmelerde ýok bolly gitdi zyndanlarda. Ya da elbette ýagdaý doktorlar häzir. Näme üçin? Bulam şonu görkezýär. Siz näçe şu haramçylyk rejimine, diktatorlyk rejimine näçe gulluk etseňiz ediber, insanyň şoň şarpygy siz hem zyndandy görýäňiz. Ýöne geljeňizi pikir edin. Siz hem bir näçe haramzada bolsaňyz, näçe biderek adam bolsaňyz, ýa-da belki gowy adam eliňizden hiç zat geleni. Şu adetini hiç zat edip bilmediňiz, hiç bitirip bilmediňiz. Türkmeniň ýazyljak täze taryhyna goşun. Öz goşandyňyzy goşun. Hükman bu goşandy ekrana çykyp görkezmeli, reklam etmeli diýilen zat ýok. Usta Kerim bilýär. Balygy sozun. Balyk bilmese halyk biler diýe. Bilýär. Esasy sizi sowat berýän, sizi kanaatlandyrýan, size sowaby berýän şol. Şoň üçin goşun halkyň göreşini. Şäher dünýäde hemme zat tazelenip dur. Şu tazelenýän döwürde bizim Türkmeniň ykbalyny tazeläni. Bizim hökümetimizi, sistemamyzy, döwlet ulgamyzy, hökümetimizi hemme zadyma tazeläni. Düşünjämiz tazeläni, duygularymyz tazeläni, ädimlerimiz tazeläni, mehruban dolanlar. Türkmeniň kanaly. Türkmen hereket adly birleşen Türkmen Halk Frontu şu günden başlap 3-nji diktatorlugy her gün ýazgarmaga dowam eder. Elimizden geldiginden her gün ýazgarar. Dürlü sosial ulgamlarda, dürlü dillerde. Bir de goşulun. Elinizden hiç zat gelmeýän bolsa,
ýa-da gaty güderan bilen başaray bolsaňyz goýulýan zatlary, ödürlenýän zatlary paýlaşyň ýaýradym. Haýyş. Arslan senmi? Sen bolsaň ses ber. Hayır. Selamünaleyküm. Aleyküm. Bira sen adından girip nemetçek bolýar, gatnaşak bolýar ýöne. Onu Yok. Ben ödüm geri ölmedim. Satılmadı hiç şey. söyleme. Ha. Inni Arslan söz sönne. Saylovlar vardı. Ertir saylov geçerli edilýär. Serdar Süpük tagda çykýar. Sen pikirin şu bolýan teatr absurdluk barada sen pikirin näme? Näme etmeli? Şuň netijesini soňu näme bolar? Soňy Serdar saylanar boldy. Serdar bellener. Usta da gurrun söz. Serdar bellerler boldy. Uze bellenen diýsegem boldy. Ýöne ben şimdi adama anda şeýle pikir bar, bir kanun sayılı. Soňa gatnaşmaly derler. Soňa düşünemem. Hükümet, halk, hükümetin eýesi, döwletiň eýesi. Halk barjak diýse, o taýda kanun bolmaz, halkyň hakkı barly boýurýar. Kanun bolsun, bolmasyn. Bu tay barıp katnaşmaly, saylamaly. Yani kırmızı şeydi protest görkezmeli. Köpçülük bolup barıp. Yo, diktatorlaryň hüküm sürýän ýerini, kanunyň, adalatyň hiç tadyň ýöremeýän ýerini inni sen öz näýleliňi, protestiňi görkezmeliýek bolýan. Bu protesti başgaça görkezmeli. Saylawa gatnaşanyň bilen sen olan gurnan oyununa oynatma hükümünde gatnaşan. Bir epizod berýärler. Ullokanlar teatr oyununa ýekaja epizodda, ýekaja sahnada olan şol baryp şunça adam geldi, gatnaşdy, ses berdi. Diýdirmek üçin şolara bir video ýazgylar ýa suratlar gerek. Ýöne ol adam şo suratdaky ýa videodaky adam şeýdip şol saylaw üçin kagyny içerik atýar. Şonna Türkler aýdýar, ana urat düz gitmiş diýär. Bütün tohum tejine söwüp ýalanam bolsa şol atylan kagys Serdar saylanyny diýip kabul edilýär. Serdar saylady diýip kabul edilýär. Şol ýalaky iki uçta zor ýagdaý waka. Näme mansy bar? Şolaň oýnatgysy bolup baryp şo sanlyga kagyzyňa Arslan. Arslan? Muňa Arslan jogap berilmez, eger istesem ben jogap bereýin gysgarak öz düşünjemi. Sen düşünýärek ol baryp muňa baryp kagyzyň maňa näme gerek bar diýende. Indi olar kagyzyň ýalar, ýani birinji derejeli özüne tabin olan, ýani şol öňünde bükülýärler. İkinji derejede kagyzyň ýalar. Şol kagyzyň ýalar, ýani gaýdyşmaýar, ikinji derejede şol kagyzyň maňa mejbur bolýarlar. Kagyzyň maňa mejbur bolýarlar. Olarym ýani şo bir adamyň elinden ýal ýemek üçin bir adamyň ýal tabagyna ikinji bir adamyň şol tabaga agyz goýmasy, ýani dil uzatmasy üçin, ýani şol tabakdan ýal ýemek üçin näme etmeli? Sen şol tabagyň hakkyny bermelisin. İsteseň de bermeli, istemeseň de bermeli. Bulaýam Türkmenistanda diňe eýektirki boljaklar, eýem şu makala çelnäçe 29-30 ýyl boldy.
29-30 yıldan beri bu Türkmen halkını yokuşan kesel bu. Güçlü bir infeksiya kesel yani. Biz bu keseli halkı bu keselden kurtarmak için ne etmemiz gerek? Asıl çözüm bizim özümüzde. Biz şu keselden halkı kurtarmak için şuların şu infeksiyon keseline karşı ulu bir antibiyotik oylap takmalı. Antibiyotik. Bu antibiyotikin bir adam tap bileni yok. Bir neçe adam olmamız gerek. Bir ara gelmemiz gerek, oturup fikirlenip düşünüşmemiz gerek. Sonra onun içerisinden bir laborant tapılmalı. Laboranttan profesörün kömekçisi, laborant, ondan sonra ot çöp toplayan, yani her yerden bir klasifikasyon kadır gerek. Yani bir strukturanı kurunap bilecek, şu strukturanı amalaşır bilecek bir kadır olan yağdayında, tayyar olan yağdayında yani biz ne edip biliyoruz? Yani şu gidip yani özlemesine gidip sandığa yani şu boşuna kağızı kameranın önünde kağız atıp dururları yani yeke biz yani kolları keselinden kurtarıp leçeğini edip biliyoruz. Yani şoları gözünü açıp iyice çekip biliyoruz yani. Öne del iyice yani seyredin arkanızı seyredin. Arkanızda ne emeler bolup duran diğer yağlı. Hazır biz onu edip bilmesek bunu artık bu. Awo, eýdinda näme diýip dürtüp dur. Aslında näme dürtüp o, näme dürtüp durlar, nämeler dürtüp. Öwrüp geçiýärmi? Öpüçük berberlermi, berbermi? Wakşa boynu öwrüp yetişip bilse jogap berjeni bilmeýärdi. Boynu öwrüp bilen. Şol ýol bilen ýeşen hekaýaty ýalyp bolarmy? Hazırlıkçı kıyınansa şu hekaye ýalyp bolupdur. Şu anki gece gündüzde devam edip duran Türkmenistan'daki sisteme edile hazırlıkçı şu hekayen ýaly, şu hekayen asıl jogaby bolup duran şol. Ertirem ýene şolar ýaly boljak. Bundan soň ýene näçe ýyl dowam etjek belli däl. Bu pusupucurluklar yani bu Türkmenistan içerisindeki strukturany biz döwleti yıkmak maksadımız yok ya döwlette bir kozgalan etmek maksadımız yok. Hökümetin içerki strukturasındaki yanlışlıkları düzeltmek ve şoları halka ayan etmek ve halk bilen bilelikte şol strukturanı amala aşırıp bilelikte şonu täzeden gurnamamız gerek. Ol bir adam iki adamın işi değil bu iş. Bu yerde bir adamın işi bilen bolacaksa adam değil. Yani halk var yerde halkın öňdewarjylary olup biler. Halkın öňdewarjylar var yerde de halkın öňdewarjylarynyň arkasında da halkı var. Yani dağın var ýaly. Yani ruh alarsın yani şu etçek işinden veya edip duran işinden ruh alıp has hucu bilen, ılım bilim bilen, düşünce bilen hasem bir edýän işinde bir zatları yani ütgetjek olarsın da koşmaça ýene bir işler etjek olarsın yani. Yani şu bu göz bilen seyretmemiz gerek. Hazır biz adamları näme etmediysen hem edýär bular. Etjek görnüwüm duran. Hem etdilerem. O ene etir görersin yani şu Karacaoğlan'ın yani şol nämeden efirinde gördüň şol medeniyet sungat işgärleri eýlen beýlen her kim çıkar gider ol ozalky çoğun arada bir hepde mundan öň ýokajyk eşik bilen garyň aslında şatylap duran soğukda tam ederler diye. Edil şolar edil şolar ýaly hiç gurrun onun hiç kılı kımırdamaz. Onun kılı bile kıpırdamaz. Edil şolar ýaly boljak. Ya gerek olsa şol ozal bizim şol Türkmenistan kronikasında bir makala çıkıpdı. Ukraynadan gelen taliplere otak çağırıp ses verdirmek için hem olaryň öňünde çay çörek yani somsa jagaz, kutap jagaz, bilmem çörek jagaz koyup muzika koyan olup eger şol zatlar eger kelles işleyen bir yani şol daşary ýurt nämeleri bolýan olsa yani şu ilçileri şol siyasatçı ökde öz işine amal aşyryp bilýän bir jogapkar wezipeli adam şu zatlar edilmese gerek. Edilmelen değil aslında. Sen bir adam ozalın o tayda kanın odun içinde can verip duran adam canınızı oradan kurtarıp gelen sen onu çekip alyan da gel verik. Hani şuna ses verin, o katnaşın, o alene sana çörek, alene somsa, o özün geldin karnın açırsa doyur, karnını doyur yani. Şuna şu işen bitir. Yani şu sen karnını doyuranın hakkı şu diyeni al edecek oldular. Ya ettiler yani üstüne basa ettiler. O da ayakta şeyle orada attı. Bir absurdum ama en gutaran görünüş de abi. Yani sen aydiyanın. Şol Ukrayna'dan canını halat edip gelen şol görgüllüğün şeydi
yarasına duzu basanyndan bara bir Serdar Saylan ya gurrun söz. 80'in üstünde 80%'nin üstünde ses aldy diýip neme diýerler onu. Görke diýerler. 80 gerekli. Bize 80 gerekli. Bizim için sözünü böldüm. Bağışlarsan bizim için %53'ü 54 alsam Serdar gitti diye fikir edever. Sebebi her türlü politika bu politikanın normal bir dilde halkın düşünecek dilinde aydamızda bu neyme politika? Bu diplomatik politika diyeceğiz. Eğer halkın düşünecek dilinde aydamızda küntü oyun bul. Bildiğimiz küntü oyun. Küntü oyun. Küntü oyun. Bereniki tutanıkı alıp oturdanıkı oldu bu. Bu oyun şu. Ukrayna'dan gelen görgüller şeydip mecbur edeninden diýende, şonu mecbur edýäniň sebebi yaranmak üçin. Inha menem näçe adamy şular ýalyky size ses vermäge mecbur etdim diýip hasabat atçok ýazmak üçin edilýän zatmy kaby diýen. Bolmasa bu netije öňünden belli. Ya devlet 2017'de mi şu atısının son gezek prezidentliğe saylağı olanda biz Türkmenistan'dan maglumat alamızda. Türkmenistan'da şu devlet işgärleri yani devlet idarasında iş yapan işgärlerinin yani şu mecburi sonra ses verdirilmesinin demesi yani ödüm kadir kımmatı yani şu Türkmenistan'da işleyen bir Türkmenistan'da yani birine ses verecek olsan ya birine ses alacak olsan bir sesin bakası bir zahmet hakkına den olayken deyip adamlar neyle analiz edip ayettiler ya bir aylık mesela şu dövür 800 manatmış 800 manatı yani şu 800 manat alacak olsan sen şuna ses vermeli yani sen şunu koldamalı yine bu sayılığın sonu bu. İstatlarmanlarlar dene 2-3 dolar kıyılara gelinlere 8. Mart hey oğlum näme diýersin? Maskara. Berme şonu. 20-30 dolar verenem gülkünç var atem o berýäniň 2-3 dolar aha. Tebi gaz baýlygyna 4-nji ýerde durýanlar ýurdun hökümetiniň eýesi işgäri şoň nemesini göterýän gyzyklaýan bolup utanýak var borda. Rodaya kata bol minnettar derrok tesirler bilen nemedel 2 saat bolly agyr bolmasyn, uzak bolmasyn. Barazorlan Türkmen hökümet nerede? Ol bizim beynimizde diýe aňymyzda eger ol beyne ornaşan hökümet onu gollayan güç halk üçin işlemese onu aňymyzda güýçlendirip ya gorkup oturandan peýda ýok. İlki bilen şonu düşündirmek zerur halka diýe. Hatta doğru. Kellen öz organizmine, bedenine peýdasy bolmaly. Kellen özüne peýdasy ýok bolsa, kyn hökümet meselesem edil şolar ýaly. Marly Türkmen döwlet sen var gepleşikde aýtdyň, Türkmeniň puly kimiň elinde bolsa, şolam taýty şoň elinde bolar diýdiň. Sen şonu doğru aýtdyň agamcan. Şol sözüň üçin sagıja bolýar. Pul kimde bolsa güýç şonuna hiç görünsüz ýöne. Häzirki ýagdaýda ol näme üçin beýle pul kimde bolsa güýç şonuna haçanla hemme zat pulu çokunýanlar. Neme diýen döwrantyran bolsa ýöne hakykat Allah Taala tarapyndan hem halk köpçüligi tarapyndan gollanylmagy pulun däl nämen genji hazynan tutuş dünýä genji hazynasyny olaýan peýdasy ýok. Harunlara näme boldy? Ine masalan taryh. Ya ýaňy ýakynda ýok bolýan diktatorlar yüzlerce milyarlyk pulları olan adamlar anlaşılır. Näme boldy? Gitti. Halkara suud. Vatandaşlar YouTube, TikTok, Instagram ýaly türkmenleriň iň köp seredilýän kanallarına siyasat hakkında komentariya yazın. Yugoşadan vatandaşlarımızı siyasada hoşmolur, yönedine doğru malumat vermeli. Katı doğru halk arası, yönü şeyle oraya da var.
özüni aktivist ýaly görkezjek bolýan, oppozisiýanyň ýerini aljak, ornuny aljak bolýan käbir şarlatanlar bar, zarrajymlar. Şolar hakykatlyň ýazylyna bir tanqidli garaýyş beýan edilenine, kommentary ýazylyna çydap bilen oklar blog edýärler. Onuň olar ýaly ýagdaýda näde demetjek? Şoň üçin Vekme çekenine degmeli. Hawa, Arslan geldinmi? Hani? Saynaş. Aytjak bolar istiyor. Eştilýär, men testler ýapýan senki ýanlanmasyn diýip. Sen aytjak bolar. Ýa, bu tarlagyň kagazy gyzykdy. Tämäge şu taýnaçdan adam baryn diýer. Şu taýnaçdan adam köp barsa, şu protest tasawyny etdi. Mana kagazy serdagat nazarlar ýene ýene işte öğrendim ya sırtlı o da kılıklı da hepsi o tayda bu transferdarın satın alma adamların kılıklı da ama abisi Türkiye'de ne işler duran adamların barmağılık tutuyor. Ben rakon protest olur haylo katnaşan yâle protesta var mı diye sor. Şunlar çıkıp tüm görseler onun onlar kredi taşlar adamları. Oturacaklar var. Az siyasetini yıkılıp başlarlı boy adam. Onların hem ağırlık kutupta. Onlar 2 milyon adam takları gücü yok. Pullarım yok. Ben fikrim. Şunun için neyse Türkiye'de neyse adam eltizlik sayılı. Yönendir diyeceği aldı. Agitasyon yönetmeli. Agitasyondan utanmalı. Bize gruplarını yok. Hapsi agitasyon ederiyor. Sonra barıp ılandırmalı adamları maya serdarın için tıkılan kağıdı içeriklikte de hepsi bildiriyor. Ayçak kulyanlardı. Indi Arslan bolan bolly. Ertirden başlap 3-nji diktatorluk başlaýan. Mundan soň näme etmeli? Dynmak üçin aranlardan. Gıyska wagtda onundy. Sabır takat ýok indi. Ýokary etdiňde başlamalanda gitdi. Näme etmeli? Ýokary. Agitasiýa başlamaly adamlaryň arasyna gidip. Düşündirip başlamaly. Näme etmeli wagtda? Köp adam hepsi iş ýok saýlawy. Köp adam diňe udaranyň aladat hiç kim siyaset benim iş yok sayılı iş yok. Sayılı barın bilýärler ýöne bularyň ýanyna geçip koýýarlar. Sen besin pikiri men ýetmeli. Arslan. Çok ayırmalı. Öğrenci ýaly pikir bilen üçin. Sonra düşün. Indi bir ýa-da ýa-da çok. Düşnükli. Indi teret. Ýurduň içinde o taýda bir adamyň diýeni bolýar. Bilýär? Şeýle. Indi ýurduň daşyna çäksiz mümkinçilikler bar. Ýurduň daşyna bu öz başyna reyting üçin saýlaw geçirýänden hem bir saýlaw geçirişi ne bir etika gawat gelýär, ne bir demokratiýa, ne bir adalata, ne hiç sada gawat gelen. Ýurduň içindäki saýlaw edýänler hem absurd, daşyndaky saýlaw edýänler hem absurd. Bu türkmen bu absurdluklardan, absurdçylardan haçan bir dynyp adam ýaly bir hereket iş görür ay. Biz bilýär sözdeki oturarlar näme etmeli. Öyle adamlar son bilen, onlar şu bilýärler, ama onlara ýetirmeli. Şunu ýetirmezsek, şolar ödümüzü etmezsek. İktemel şudur. Şolar uyguna geçmeli. Şolar ödümüzü kaldırmalı. 40 ýylyk bilen. Ýurduň vermeden haşy karak kaldırdy bunu. Onu Saat olur. 40 ýylyk
40 ýigit bilen grupbasy etmek waka. 40 000, 400 000 adamy, ya 4 milyon adamy şo 40 ýigit bilen baryp grupbasy eder ýaly ýagdaýa getirecek bolmak gaty köp ýylyň alýa, gaty köp energiýaň alýa, ujur gaýratyň alýa. Şoň üçin 40 ýigitler bar. Şoň üçin komandalar bar. Şoň üçin ispesnazlar bar. Şoň üçin desantlar bar. Arslanjan, biz ilki şol işi desantlar bolup edip soň diýen, sen diýen zatlaryň soň edemizden soň etmek bolmazmy? Her kim bilen, her watandaş bilen %100 şoň aň düşünjesini ösdürmek, şoňa dogry kada kanunlary, dogry imperatoryň nemesek bolmazmy? Video kesildi men düzeldiýändir. Kesin olmaýdy. Söz sende dowam ediber. Ya, Ukrayna taraflara ýylan çykyldyr ýa. Eşkul mağarada günlere atlayınlandım. Kovay yoğulallara birinci otur. Kıyımını çöllere. Köpüs kaç Kur'an istedi yer köpüs. Hayır. Kulağın operasyası ören uzağa çıktı. Başkarma tayarlık yok. Tayarlık. Düşünüklü. Onun tesirlere geçeli. Arslan şu tema bile bağlanışıklı açacak dağıtılan olsa onu her cemle. Ha? Ortasında yardım açsaydı. Bor. Gümpette giriyor yönü. Nemede oturma. Ayvar sözünde bu torzunda attığı oturma sebebi 2,5 saata geliyor da. Şoň üçin ondan açacak dağıtın orada koyun araya girip ayda. Ayvı yok. Uruşun geňeşi bolmaz diye. Uruşa başladık biz. Karacaoğlan Türkmen. Ukrayna meselesinde. Ha? Doğru aytsan uruşda ya olmalı. Edil şol. Uruş rejimine geçtik bizimle. Ertirden şu günden başlap bir uruş rejimine geçtik. Meni avtomatlamy, sapançalamy adım hemme adymy soğutly nemeleme sen alıp koydum. Eger şonu geyip surata düşüp, video düşüp reklam etmek adamlaryň göňünden turjak bolsa, ýa ruhun gallarjak bolsa, bir teatr oýunçysy ýa şonu etip görkezler gerek bolsa. Näme diýen başga bar? Bir şoğalla şoğat. Bu ejara kamera diýilýänlärdiň öňünde her hili bolup gördüler ha. Garawul Ukrayna meselesinde dürli senariýalar oýnalýar. Russiýanyň bahana edip agresiýa etmegi düýünden ýalňyş. Olary köp taraplaryň oýnap işin içine çekdiler. O taýda dürli başga planlar, maksatlar, zatlar bar. Olar edil ertirki gün başlayacak Türkmenistan'daki 3. diktatorluk ýaly Türkmen halkynyň gün tertibindäki 1-nji orunda durýan meselede. O meseleler soň görülýär. Halkara sud aýdym saat kanaly Ukrayna'da eşitmeli. Ha? Ukrayna'da eşitmeli. Amerikalı. Ondan kimi çıktı laboratoriyada var. Sen şoňandan ýaňmy? Ödemelerini taýtdylar. Nämesin? Taýtdylar. Mina baronasyndan bir var. Kazakistan'da da var idi, Ukrayna'da. Sen ondan şoňandan ýaň şeýle. Aýdandan näme? Yok, ben
bir toçkadan da 3-4 toçkadan barlar. Yo şeyle de bir zat var. O näme Amerikandan ba bolsa ortadan şondan habary ýokdur diýen. Şoň içinde ortadan adamlaryň bolmanyndan kim demek bilýär, garantiýa berip bilýär. Köp taraply işleýän adamlar bar, sen etme, siyasi kültürler bizde köpdi. Beýleki jemgyýetlerde de az däl. Görýärmi? 10 ýylda Çeçenler, ol Zelenskiň kellesini almaga baran çeçenler bütün koordinatlaryny hemme maglumatlaryny ortadan öz aň togurlugynyň içindäki adamlar beripdirýarlar. geçen sefer aýtdym razvedkasdan bu da Şo da anlam. Häzirim diýen kontrrazvedka. Putin maksadyny ýetip bilmän soň şol aň togurluklarynyň jogapkärleri diýe öz öýünden çykman şo öý tutsagy ýaly nemetipdir diýe, derejege getiripdir diýe. Öý tutsaglygyna nemetipdir şolar. Häzir öý tutsaglygyny alypdyr. Sebebi oňa berilýän maglumatlar bilen hakykatlar bir däl belki. Bilemok başga da häzir öz temamyzdan çykmaly. Halkara suwdyň gowuruşdaýda tesiri bar. Aýdymsa degişme kanaly bolsun. Ýazyň. Näil kanal bolsa bolsun tapawdy ýok diýerde. Şo taýky ýazyň diýär. Siýasy bilen baglanşykly. Siýasat diýmek biziň ýokmyz diýmek. Şoň üçin Türkmenistanyň içinde dogry maglumatlary ýuwaşadan halk siýasata öýleri kommentariýa ýazyp başlar diýär. Halkymyza haklarymyzy öwretmeli diýär. Gaty dogry goşulýan kamerada problema bar. Biz ýene öňkü sistemaga geçemiz soň öňkü sistemadaky problemalar gaýtalanýar mikrofonlar. Şoň üçin gaýgylanyp oturman bizi kameradan aýyrsalar gaýtyp gelýär. Ondan arkaýyn bolan. Halk siýasaty öwreşdin ýa dogry gollayan olan bir gowy pikir, olan gowy usul metot sadece bol halkarasu minnettar gowy zatlara aýdýan ýazýan İrlan Miralov salam döwletiňe watandaşlar ertir serdaram atasy ýaly men birinji aladam halkym bolar diýip yalan kasam içer halkyň öňünde diýär. Hawa Atı dogry. Halkara suwt halkymyza döwlet bilen hökümetiň tapawutlygyny öwretmeli diýär. Iň hemme zat ýöňürti turuw başda ilki bilen öwredilmeli. Zat gaty dogry diýär halkara suwt döwlet başga hökümet başga. Döwlet müdümi, döwlet biziň öz öýümüz ýaly. Biziň sen öýümüz ýaly. Onuň işin gücün köp bolýar-da öýüň arasaçylygyna adyna seredi bilen wagtda öýe tam süpürýän çalýar. Hökümet şol tam süpürýänçi hökümet. Hakykatdan hem şeýler. Hökümet işgär. Öz belli bir wezipany, belli bir maksatnamany döwletiň we halkyň durmuşyny, ýagdaýyny gowlandyrmak üçin özü teklip edýär. Men şeýle maksatnama, ama meni hökümeti wagtdaýynça hökümetde işläp bereýin, şu zatlary edip bereýin diýär. Şeýdibim, hökümete saýlanýar halk tarapyndan. Başarýar, başaranok. Başarmasa da uğratıp koyuverýärler. Edil şolar ýalaky. Şoň üçin döwlet Türkmenistan döwletiniň hiç il günäsi ýok, halkynyň hem günäsi ýok. Günä Türkmenistan hökümetini basyp alan bir kanun diktatorlugyň haramzadalaryna. Ştaýda Mäti Köse diýip biri lakam olanypdyr. Ýatan ýer ýagty bolsun, Mäti Köse gaty güýçli adam. Ina gaty beýik türkmeniň ägirtleriniň biri Mäti Köse. Mäti Köse şoň adyny urup ýöne ýazýan tesbirleri düşünipdirler. Arada diýjek bolýar ýöne belki ýagdaw olanmap biler. Ay agam bir kanala girsen orsuňa ýse ankap gelýär.
bir kanala girsen İngiliz'in doğru düzü opozisiya ýok diýen. Şolon bähwidi üçin sen aýdýanyň ýaly. Şolon bähwidi üçin şolon bähwitlerini goramak üçin ýok hakyky opozisiya sahnada bar aslında. Awdukulüf ýatan ýerýär toğun Awdukulüf aga döwründen gelýän, ýani aga maýtda Türkmenistanyň zyndanlaryna dören Türkmen hereket halk frontu var. Bizem birleşdik. Bizim bilen bile bu toparlar, partiyalar, guramalar, öz başına hareket edýän bloggerler, jurnalistler, youtuberler, sunnatçylar, medeniýetçiler bu topar adam birleşdi. Ýöne ýere bolmady şular. Şoň üçin bizim taýýarlykly. Pikir etme. Arkaýyn bol. Ýöne wagty gelende netip bolsa. Määt göýse Türkmeniň ýyzy gelsin diýip. İlgün bähkitli bolmaly. Türkmeniň ýyzy gelsin diýen gaty dogry. Kelam Serdaryň söýenýän diwary Russiýa. Olam azgally dargajak. Soň nire söýenmeli NATO Türk'ü elbette Türk'ten az wagt saklanyp biler. Soňam anamy ýok diýe. Türkiýe diýende de Türkiýede de döwlet aýry, hökümet aýry, hökümet ütkep bilýär. Hökümet ütkende köp adam ütkep bilýär. Şonu ýadyňyzdan çykarman. Kelam häzir täze dünýä düzeldiş öwrülüşine geçmek isleýär. Oňa da kim hojaýyn bolmaly? Üç döwletiň biri NATO, Russiýa, Türkiýe. Türkiýe ýok bu işin içinde. Türkiýe bular ýaly oýunçy däl. Bolup bilmeýär, men Türkiýede ulardym. Türkiýeň döwletinde işledim 9 ýyl döwlet işinde. Köp siýasatçylygy, köp siýasy we jemgyýetçilik oýunçysyny köpsini tanaýan. Şoň üçin göwnetmeçilik aýdam-aýdam Türkiýe edil häzirki döwürde Türkiýe global derejede oýunçy bolabiljek nemede däl. Derejede däl, bolup bilermi? Bir näse sekundyň içinde de bolup biler. Ýöne nähili adamlar bilen, hakyky watansöýerler bilen, hakyky siýasatçylar bilen bolup biler. O diplomsuz, ankasa aşan, ol fundamentalistden, kellekeser dinçilen, radikallan mollalarynyň dyýynyň düýbünü dyýçak götürün, o eteňini öpüp beren, öňüne gelip berenler bilen bolanok bileşler. Tebigat Allah Taala gabat gelen adama berenok bular ýa-da güýç. Munafik bolmaly. Diktatorlaryň güýçlä diýeniz hawa, ýöne olar %100 güýçli däl. Olar pulun güýçi bilen, zulmyň, ganyň, gylyjyň güýçi bilen oturlar. Olaňky müdürmelikden. Olar edil suwa boýaw bilen ýazylan ýaly tolkun elýär gidýär olar. Ýöne hakyky taryhy geçenler hakykylar. Şu taýda Türkmenlik mähti köýse bagyşla welin ilki öz ýytymyzy alaly ana. Ýytymyzy alaly, onsoň geýleklerinem alyas diýe. Mähti köýse olarlaşýar, şonu ýenmenem diýe. Kelam beýik küpek ýoly olam Ukrainanyň üstü bilen häzir Türk ýoly Ýewropa geçýär. Oňa da Türkiýe'ye bolmaly. Siz Türkiýedäki fikir alışıklıkları, Türkiye'deki diskusiyaları görýäňiz, seredýäňiz. Ýöne şu Ukraina meselesi başlandan bäri öňmen seredemokdum, ýöne Ukraina meselesi başlandan bäri Türkiýeň telekanallaryndaky tegele ustorlar giýje näçe saatlap dowam edýär, o biziň efirimizden öküp dowam edýär. Şolary seredip zat edýän bolýar, nervinçidan o. Bolgusuz zatlar, bolgusuz gürrüňler içinde birazcık çorba çıkarlar. Ýöne
ay şol adama şorwa çıkarlyk diýen bolan 5 gün soň olam çöp çalama urýar. Olama maňarsy türkmen mi näme? Şol ýaly. Bir gowy gitip barýan ýaly bolýar, oradan tigir ýarly. Ya şol ýaly. Düşünür ýaly. Durnukly, ýygydarlyk we durnuklyk ýok. Şoň üçin türk kanallaryna sereden wagtyňyz türk şol siyasi synçylara, zatlara sereden wagtyňyz gaýrat edip başga dillerdäki, başga ýurtdaky nemelere de seredin. Diňeşdirer ýaly. Şonda nemetse bolýar. Diň aramlygy görse bolýar. Bolmasa köp säýöne patarrakyny urgatýarlar. Türkmenlik kelam öz aýtýanyna men goşulmak sebäbi bul aýtýanyň bolmamka diýenliğe. Türkmenlik wagt diýe, ýüregim malary olwaýakka daş diýe. Olwaýakka pettir diýenmi? Dollaryň mätköse dollaryň mazary gazylyp başlandy. Näme diye? Anglo-Sakson, Amerikanjöwjöwi bir ýyl ýatmana goýmaz diye. Bulam ýan gaýdýanym ýaly. Bir taraply we körsowat adamlaň aýdýan gurrunlary gulokdan guloga geçýän gyýbat hiç hili nemesi ýok, hakykat bilen manaşykly ýeri ýok. Diňe belli maksatlara, belli yerleň maksatlaryna hyzmat edip ýaýradylýan propagandany gaýtaly. Häki şol ilatsany deňeşdirýärler, meselem, Günmataryň ilaty diýen NATO, Ýewropa bilen şunça diýe. Günnogorun ilatam şunça diýe. Yumruk bilen uruşýangyzmy? Ha? Ya çarşak kesegi şolar ýalaky kesek daş bilen uruşýangyzmy? Adam sanyny deňeşdirip, adam sany näme üçin ähmiýetli? Adam sany kapitalizm üçin, meselem, adam güýji bilen ýer sürmek üçin o adam sany gerek. Bazarda iş etmek üçin, pulçuluk üçin adam sany gerek. Ýöne sen ol günnogordaky adam sany bilen, şolun ýaşaýşy bilen, ýaşaýyş derejesi bilen Günmatardaky adam sany az diýen Günmatardaky adamlaryň ýaşaýyş derejesini, aň düşünje taýdan yeten derejesini deňeşdirip gör. Teknologiýany, medeniýeti kimler saklap, kämilleşdirip otur? Nirde adalat var? Ha? Adalat nirde var? Barmy sen şu günnogorunda adalat? Barmy şu adam sany köp diye? O Hindistanyň ilatynyň %70'i daşarda geday. Hawa güç bolýan Hindistan. Hatay diýäniňem belli däl. Hawa güýçlüdür. O Komünist partiýa güýçlü, öz häkimetini saklamak üçin güýçlü, şuý bu eýle beýle hawa. Ýöne olar tarihda da dünýä höküm etmedik milletler olar. Olarda olar ýa-da ýok. Yaponiýa. Yaponiýanyň üstünde durmaly. Yaponiýa diýilende Yaponiýa bilen manaşykly aýratyn gurrun etmeli. Günnogar tarapy diýen wagty. Ýöne häzir Yaponiýadan başga şol emen Günmataryň garşysyna çykarýan günnogordaky köp ilatly diýen tezisini, garaýşyny bir hakykata baglamak üçin Yaponiýany çykar kim var? Ondan bular ýalaky Anglo-Sakson, ay näme eýle beýle. Amerikan, Angliýa, İnglisler, Amerikanlaryň planlary näçe asyrlyk öňünden edilip goýlan. Olar gataňyrdan görýän.
siz döwlet bilen hökümetin arasyndaky parky tapawdy seljer bileňiz 21-nji asyrda. Olar bu ýagdaýy baryp näçe asyryň çözdüler. Olarda da neme otur? Olaram monarxiya otur. Ýewropadaky köp döwletlerde monarxiya bar. Bolanda näme? Monarxiýanyň sözü geçen ama simbolik ýagdaýda. Otaýda başga maksatlar bar. Däpleri, milliligi, satlary saklamak bilen baglanşykly. Şoň üçin burada da göz ýetirende hemme tarapyndan çemeleşek bolup görmeli. Ýuwaş-ýuwaş jemläniň mehmanyň onlar. Kommentariýalaryň köpelip ketip baram ýa boldum, durdum. Ha, bolan ýa, duran ýa. Ana. Onda galan ýerinden neme delin? Jemläniň kelam dollar ýatjak ýerine täze pul sterling. Ona da köp döwlet täze şifre geçmäne taýarlanýan NATO Dünýä Bankasyna köp çok günlük berýär. Muňa da köp döwlet garşy. Durun. Howlukman. Bu meselelere son girýär. Häzir howlukman bu meseleler. Häzir 3-nji diktatorlygy şu günden başlap garşylygymyzy görkezip başlaýar. 3-nji diktatorlygy. Bizim birinji wezipemiz, mukaddes wezipemiz ertirden başlayan 3-nji diktatorlyga her gün, her demde, her fursatda garşylyk görkezmek. Ihlasa murat. Ihlas bilen ağlasan sokur gözden ýaş çykar. Şu prinsip bilen, şu düşünje bilen rahmet çekmeli. Goşulmaly. Il gün bähbetdi işe görüşe fronta herekete. Doğan Türkmenlik ýa-da geçelimi ağam ya da sözleri yağlama ayıplaşman arasında özümü köşeştirýän degişen olup bağışlarsınız da hiç gurrun yok Türkmenlik düşünýän sana Ramazan Cuma näme diýär Karajoglan özüm jaňadan aşna ol diýär neme Serdar gutlamak üçin jam etmelimi düşünmedim. Türkmenlik sadece ol Arslanjan kanun bolsun bolmasyn halkyň bar ýerine ýurt bardyr. Halk bolmasa ýurdan bolarmy diýe. Arslanyň çemeleşişi tapawutly gaty gowy hemme kişi bir fabrikden çykan ýaly bir garaşda bolmasa gowy şatlyk nuru boljak hakykat Serdar saýlanar. Başta özünü görkezmek üçin ýollary açar, pasportlara daşary ýurtda uzatmagy mümkin. İnterneti gowlaşdyrar, aýalgylara sürüjülük şahadatnamasyny berämek mümkin diýe. Emma diye bulam yıl geçen sahi näçe yıl geçdikçe özüni peýgamber derejesine goýup kakasından hem beter bolar. Uzak gitse 15 ýyldan Türkmenistanam demirgada Karaýaly bolar. 15 ýyllyňda 15 hepdedi, 15 günni dogurdamy? Rowaýakka. 15 ýyl diýmede, 15 ýyl bolar ýaly näme? Galan beýle adam biz näme? Garpy götürip berýärmi? Ýani näme? Düşünemmi? Näme iş edilýär? Edilip berilen işler var, Howlukman. Häzir bu oýnatkylar, maskarabazlar oýnamaly roluny oýnap bolsun, çekilsin, bulut aýrylandan soň gün çykýar. Howlukman, dünýä ütkäpdir, onda da ýaman çalt ütkä. Ertir turanda başga zat bolaýmam gatyn mümkindir. Şoň üçin häzir bolun. Kelam Rowaýakka kadir var, yerine yetecek işi gücün köpörtmeli, ona da önemli işine eýe çykjak işi gücü taýarlamaly, wagt gerek, köp wagt çekmek. Şatlyk Koreýadan geçirmese gulawnym kes
guyruğunam diye Türkmenistan'ın şartlıkları hakiki opozisiya üçün güýçli lider gerek. Halk onu ananyan bolmaly. Opozisiya üçün investisiya bilen ýzyna durar ýaly güýç gerek. Türkmenistanyň içinden adamlar we agitatorlar döremeli we olary üpçün etmeli. Bu aýdýanyň adaty ýurtlar üçin dogry, şart, ýöne. Türkmenistanyň ýagdaýy adaty ýagdaý däl. Türkmenistandaky başarjan watandaşlar, başarjan adamlar, yetişen kadrlar hemmeti diýen ýaly. Daşary ýurtlarda. Diktatorlyga hyzmat edip häzirki hökümetdäki, döwletdäkiler tejribeli zat diýip bilersiňiz ýok. Olar tejribeli bolsa, Serdar Süpük ýaly ikilikçi şo saýlaw çykyşyny şolar ýaly gömük, tupoy, samsyk saýlaw çykyşyny goýdurmaga, görkezdirmäge şolaryň nerwisi çydamaz. Adam olanyň nerwisi çydamaýar. Şolar ýaly absurd, şolar ýaly ikilikçi, şolar ýaly iş oňarmaýan ol. Watan satan neme programmasy gülkünç duruşy bilen. Metbuat diýilen zady bara dardan asyp ölünden soňam şoň jesedini depeläp parçaladylar bolar. Bölek etdiler. Bular ýalanmar media bolmy, metbuat bolmy. Bilen oklar, düşünen ok. Metbuat näme? Watan satan programmalary bolup duruşlar näme? O gepleş äheňlerini näzer edin. Şolaryň gepleş sesiniň tonuny, gepleş äheňini şolaryň 5 wagt del 50 wagtyna eglýändigini subut edýär. Ýallakadyny. Hudaý hakdan. Ştaýda bir gahraman çykdy. Onu da ors tiline ýazýar. No lolliye, уважаемый türkmeni diye, hormatly türkmenler diye. Baskı ýörtdir, täzeden ýazýar. Ýene уважаемый türkmeni, hormatly türkmenler. Haçan siz oýanarsyňyz? Bir wagt geldi geçdi. Şu diýe haram tokumy diye atmaň bir wagt geldi geçdi. Nämeden gorkýanyz diye. Inni уважаемый, no lol. Ya yüz verme. No yüz verme. Näme bu? Bilemok. Nijeler da Türkmençe düşünýänsiň diýip umyt edýän. Orçam gowdardan orça düşünýär ýaly. Şoň üçin bagyşla. Onuň bu kanal Türkmeniň kanaly, Türkmençe info tefsirden ýok komentary senki sana jogap berýän. Hemen adamın var. Gowluk etmek üçin jenaýat etmeler. Gowluk etmek üçin gan dökmeler, göz ýaş dökmeler. Şonu etmenim etip bolýar. Allahy kada kanuny, Tewratyn kanunlaryna görä de birden etse bolýar. Halallyk bilenem, dogurluk bilenem, päklik bilenem, arasalyk bilenem etip bolýar. Öňe bu kelle bar. Kellesi işlemeýän adam, kördekin kelle kütök bolan adam, künne goşup yer sürdürmeli, gödök, öküz bolan adam, gara üç ulanýar. Gara üç sebebi akly etenok, çatanok. Şoň ukuyumunyň ýokdugyny bilen soň jenaýata, zalimlige, diktatorlyga ýüzürýär. Şoň üçin bu nalajedeniň işi, adam öldürmek, adamın canını almak, Allah'ın veren canını almak, bu nalajedeniň, adam olmayan adamın işi. Ölümden hiç wagt gowluk gelen ok. Şoň üçin aýdýarlar, gerek bolsa janymy beren, näme üçin gerek janymy? Sen gerek halka. Sen hakykatdan halka gerek. Peýdal adam bolsaň näme üçin sen ölmeli? Gerek gel, ölmäne mesele bolýar şolar.
ölüm edebiyatına gerek yok. En sonki komentariyamız son Rozvayakka Arslan cemleýärler. Rahatik Bijayev, sizin saýaňyzda diýenimin sebäbi döwletaga siz we ýaşlylar bilen şeýdip düşündirmeseňiz türkmen halky hala oýanmazdy agam şoň üçin diýdim sizin çykyşlaryňyzdan görüp inni halk öz hakyny bilip başlady. Belki Hudaý ýöne şunu ýadyňyzdan çykarmaň, erkewanda olanlar. Biz sana kogolaşamyz ok. 47'imiz. 47'imiz taýýar. Edil görewliň 47 ýaly. Ýöne 47 bilenler bizim içimizde Hudaýa şükür 6 adam bilen 6 ýigit bilenem iş bitirip bilen türkmen ýigit bar. Bu şoňa mendeşler bar. Her kimiň bir ukuýy, her kimiň bir öz reňki, her kimiň bir öz uruş, ýeňiş gazanyş stili, her kimiň bir hünäri bar. O bulan hemmesi beýik türkmen halkynyň eseri. Mukaddes türkmen topragynyň önümi şular. Halal adamlar, dogry adamlar. Hemmesinden Allaha ýarkadyn. Rozwayakkadan, Arslandan adyny tutmadygym. Adyny agzap soňuna çykyp bolmajak. Egin neşlemizin, gollawçylarymyzyň, tomaşaçylarymyzyň hemmesinden minnetdar. Şoň üçin hakyky azatlyk uruşy, halkyň uruşy şuň başlady Mehribanyň onlar. Halkyň uruşy şuň başlady, şonu Türkmeniň kanalyndan aglan edýän. Isle goşulun, isle goşulmaň. Isle gollan, isle gollamaň. Aýdyşym ýaly. 47'imizem taýýar. 6 ýigidi bilen türkmen ýigidimizem taýýar. Hemme adamyzam taýýar. Ýöne oğlun howlu bar, tuğdany wagtyna biçerdi. Hemme adyň wagty bar, wagty bolanyna etmeli. Nikah kıstamasa toyonmalanok. Yorğunun aşağıdan boş. Şoň üçin nikah kıstamaly. Nikah bagly edil şoraýalyky netiwe bagly budatlar. Bir işi özüň bilen baglanşykly bir işi etjek bolsaň, diňe özüňe peýdasy zyanyň boljak bolsa kystanyp bilersin, alan tap bilersin. Ýöne bir döwletiň onda da Türkmenistan Halk Respublikasy diýilen täze bir döwletiň, täze bir ulgamyň, sistemaň, bütün bizim geljek nesillerimizi arkaýyn ýaşatjak bir sistemany kökürdürmek üçin, durmuşa geçirmek üçin alansamaga, alzıramaga, howlukmaga, gyzmalyk etmäge gerek ýok. Ýoş hemmede bolup barýar. Hemmenem görürsiňiz, he? Menem goşandym bolsun. Şu dama köl bolar diýär, edil şolar ýaly. Menem goşandym bolsun. Menem şol sowatdan peýdalanan ýan bolsaňyz, baş üstüne kanal sizin kanalyňyz. Türkmen Halk Fronty göreşi sizin göreşiňiz. Hemmemiziň maksadymyz bir. Geljek nesillerimiz hiç zady gaýgetmedi ýaly ýaşamaly. Sağlık kepilligi, işi, gücü hemme zady adalatly ýagdaýda kepillik aslında bolmaly. Ola şuňky çagalamda men 7 puştum, 7 arkam, 70 arkam soň näme bolar diýen düşünje bolmaly. Hemme kişiň pikiri önürjülükde, ösüşde bolmaly. Şolar ýaly Türkmenistan Halk Respublikasy nesip orada gysga wagtda bolar, durmuşa geçiriler. Dünya täzelenýän wagty bizem täzelenir. Bizem öz hökümetimizi, hemme adymyzy, aň düşünjämizi, mentalitetimizi, hüý häsiýetimizi hemme adymyzy täzeler. Ýöne şoňa sizem goşsaňyz, şoň sowaby toýlaryňyzda müňläp gaýtarlar. Olam özüňize bagly, ynsaňyza bagly. Goşanýanyzmy, goşaňyzokmy özüňiz bilýäňiz. 47'dem taýýar, türkmenligidem taýýar, 6 ýigidem güççüsem, hemme adam zergärem, hemmedem taýýar. Şonu bilseňiz bolýar.
biz uruşumuza başladık. Uruşun geňeşi bolmaz. Şu günden başlap 3-nji diktatorlyga garşy Türkmen hereket atly Türkmen Halk Frontu diktatorlygy kökü bilen ýok edip soňuna çykyp arzuw edilýän bir ýaşaýşy geljege ýetmek üçin, eýe bolmak üçin Türkmen Halk Respublikasyna göreşine, aýgytlaýjy göreşine başlady. 3-nji diktatorlyga garşy mübarek bolsun, düşündüň bolsun. Soňky sözi Rozbaýa, soň Arslana berýän jemleýici söz. Rozbaýa. Sesim gelen yok. Gelýär. Açtım. Men indi näme diýen döwlet? Soňky sözüm Mikrofon. Soňky sözüm hemmesini bile goşdum ýa-ni başda. Men Türkmenistanyň daşa ýurtdaky häzirki ýaşap bilen Türkiýedeki we beýleki ýurtlarda ýaşap bilen halkyny bir çağırşy eglan edemek. Ýöne men özüm öz çağırşymda öz çağırşymyň eýesi höküminde de men şol ýerteki geçjek saýlaw diýip hasap edemek eglan etmeýän we şu sanda eger Türkmenistanyň halky şu taýdan bizi dinleýän bolsa Türkmen halky esasanyň siz hem öz düşünceňizi, öz pikiriňize göre geleceğinizi oýlanýan bolsaňyz, geljekki çağalaryňyzy we ýaktyklaryňyzyň durmuşyny eger düşünýän bolsaňyz, onda siz hem şoňa göre bir karar berin. O ýöne bu taýda biz ýa-ni döwletiň aýdyşýar biz uruşy başlatdyk diýse ýene ýalňyş düşünmäň. Biz uruş başlatdyk diýende de biz ýaragly uruş etjek bolamyz ýok. Ýa bir ýaragly toparlara arka bilip ýa bir ýaragly toparlaryň nämesinde biz nämedemiz ýok. Ýöne size sadece protestamyzy bildirýäs. Katı doğru belledim. Protestlere görüşmede başladık. Aýyklaýjy görüşme. Proteste söýüşimiz, yani bu da şol etdirki, yani bu saatdan sonra boldy diýip hasapla verin, yani şol adamy biz prezident höküminde göremiz yok diýen manada aýtdy. Yani ýene söýüş diýse her aýsyňyz ertire şeýle bir başka bir düşünce pikirde düşünüp çıkman, yani. Başka düşündürüş vereniň üçin minnetler Rozbaýa, ömrüňiz ok bolsun. Bütün degişli halkara guramalar bolsun, siýasatçylar bolsun, ondan näme diýilýär, jemgyýetçilik toparlary, guramalary, zatlary, siýasat bilen baglanşykly bolsun, bolmasyn hemmesine şu 3-nji diktatorlyk hakikatyny, 1-nji, 2-nji diktatorlyk bilen bilelikde 3-nji diktatorlyk hakikatyny, şu 3-nji diktatorlygy Türkmen halky näme üçin kabul edenok? Näme üçin bütün dünýä şunu ikrar etmeli? Prezident hökümini ikrar etmeli, çağırmaly. Nirek ise şoňa üstün ýönü gitsin Putin kakasynyň dädesiniň ýanyna, ýa Täjikistana, ýa Owganistana, ýa Hytaýa ýönü döwrowap dünýä, döwrowap ýurtlar, demokratik ýurtlar şunu kabul etmeli. Hiç kim kabul etmeli. Şu maksada yetmek bizim birinci wezipemiz. Edil, häzir Putinin Ukraina eden hüjümüne dünýä nähili garşylyk görkezýän bolsa, şolar ýaly guramaçylykly 3-nji diktatora halkara derejede garşylygy ýola goýmak, gurnamak birinji wezipemiz. Şoň üçin şu gün başladyk şu göreşe. Aýgytlaýjy hüjümi, uruşa diýenim, şu uruş diýende inni uruş o ýunkular ýaly nemeden. Döwrowap dille uruş, häzir kelle bilen, aň bilen, kuştuň tagtasynda göçümler bilen bolýar. Şoň üçin uruş diýilende orta asyrdaky ýaly gan kelleler uçça ele bile diýip pikir etmem. Ýa-da käbir absurdçylyk ýaly içerki uruş bolsun, şunça wagt bolar, eyle gurrun ýok dedi. Onu bilýämiz. Rozbaýa şonda da gol düşündirdim. Minnettar, gaty dogry. Arsanjan, jemleýici sözüm. İşte. O gelýär. Hocam şu kaýtdan adamlar gaýrat edip siýasatçylar ýokgany,
Tutmayı soğuktu. Hemme yurttan siyasetini seyredin. Siyil var. Başka çıkargamız yok. Gidecek yerimiz yok. Başka yolla alıp dolanın. TikTok kurup, Instagram kurup, ifade ediyoruz. Ona ait. Sonra özümüz östürelim köpürak okualım. Köpürak siyasi saatler görülüyor. Çıkarga bar. Mata hemme yerde canım çıkarga. Çıkarga saat yok. Uruşları da olaydı. Uruşalı, hafif uruşalı değildi. Yararısır. Dilimizin gücü, dilimiz yarar. Dilimiz yarar edip bulunmayı başaradı. Tarantı koyup biraz. Sözüňi baly bilen kesýän diýä türkler şolar ýalyky. Sözüňi bilen başla. Ine Ukrainalılar şu var. Söwüş meýdanynda dälle, internet meýdançasynda nähili gowy görüşüp netije alýarlar. Dogrymy? Edem Ukrainalılardan görüldü alıp diktatorlara karşı etmeli işlemizde, görüşümüzde internet meýdançasynda bizim çeýdip täsirli bolup bilýärse, bizim gowy öz meselelerimizi dünýäň gün tertibindäki iň gowy orunlara, ýokarky orunlara çykaryp bilýärse, üns merkezine çekip bilýärse, edip bilýär şonu. Gelin bilelikde edelim. İnternette köp wagtyny geçirýänler, internetde köp bolanýanlar, internette ýatyp durýanlar. Bir ay boýunça 2 minutuňyzy her gün aýryň. Gollan, paýlaşyň hakikatlary. Başga hiç istem yok. Bir aydan soň seredin. Eger aýdan netijem ýok bolsa, bolmasa, ihlasam rahat bolmasa, sokur gözü ihlas bilen ağlasan, sokur gözü ýaş çykar diýileni yalan bolsa, onda yalan ekenni. Arsancan, boldumy? O ifade köpürak adama ýetirjek bolmaly. Näçe köp adam ýetirgüzür. Şonça da çarp bolar, çarp gerek. Hadise çarp bolar. Çarp gerek bolar. Tijenmeli, aktivleşmeli. Ama aktiv oturmalılar. Yok. Şu çakaçalı düşünceyle gelince işlep olmaz. Çok kötü. Olmaz. Men istat edebilmem. Menden istat etmez. Ve en yer düşünce şu. Bolar git yap. Bolar git yapışmalı. Bolar boldurarını. Eydirin boldurarını git yapışmalı. Da onda bir bak bu. Alanım. Yine şu Ukrayna'daki şu ýagdaýda düşen adamlar yine o sapar kıyılan çıldılar. Yine atalarını kıyılan tegertörün ildeşlerimize kıyılan çıldılar. Gayrat ettiler. Köp sağ ol. Duyguda şükürler ýatyp kıyılan çıldır ýat. Allah sabır versin. Allah kuvvet versin. Mehman doğunlar. Şu gün biz 3. diktatorlara karşı karşılıklayın hücumumuza başladık. Görüşümüze başladık, protestlerimize başladık. Her gün 2 minutlyk diktatoru internet meýdançasynda protest etmäge çağırýan näme? Muň dürli görnüşi bar. Hakykatları paýlaşyp bilýäňiz, tweetleri paýlaşyp bilýäňiz, kysgaçyk videojuklar etip koyjak dürli dillerde olar paýlaşyp bilýäňiz. Özüňiz etip iýberýäňiz, biz goýýas, yetirmeli ýerine ýetirýäs. Esasy zat Türkmenistanyňky ertir, bolly, bitdi, gutordy, iş tamam diýip ediljek bolýan sokuşlugy medeni döwletlerin, demokratiýa döwletleriniň kabul etmezligini ýola goýmak. Birinji bizim başarmaly zatymyz. Birinji sepgidimiz şol. Galanam Allah kerim. Rozvaýakka arslan şu günkü protest aýratynyna eýe bolan günni aýlymyza gatnaşyp öz garaşlaryňyzy dünýä köpçüligine, halk köpçüligine iýleşdirmede ýetireniniz üçin köp sag bolun. Allah ýalkasyn. Kommentariýaçylar kommentariýalar bilen goşanlar üçin, her bir harp üçin
Allah ayalkasın, ullukan taň ayalkasın. Her bir harpyň sowagy müň bolsun, toýlaňyzda gaýtsyn. Gysga wagtda Türkmenistan Halk Respublikasynda toy saçakly şu günleri ýa-da degişip geljeğimizde anam bilen bakyp arkaýynçylykda toy saçakly gatnaşyp bermek hemmeme miýesser etsin. Şu bela weterleňem gysga wagtda sowullygy bolsun. Bu akmak absurd oýunlary kabul edemizok we etdiremizok. Şunam ýadyňyzdan çykarma. Bütün demokratik ýurtlaryň şu edilen absurdlygy ikrar etmediligi üçin gijem ne diýişler? Her demde, her pursatda görüşüp internet meýdançasyna paýlaşar. Sizem paýlaş. Onda ýene-ki efir duşuklarımıza çenli köp tav olun. Rozvayakka alsan sizem tav olun. Bolya diýýärler bu. Karajoğlandan var komentariýerle çykjak gortukak. Köp tav olun illeşler gijeňiz rahat bolsun. Saýlaw absurdunyň ýurdun içindäki triumfuny we daşardaky fiaskosyny analiz edeliň nesip bolsa. Hökman we hökman eder bir geçsin. Nesip bolsa eder. Sağlıkly görüşelim. Köp sag bolun. Gijeňiz rahat bolsun. Ýa-ni güne başlayan ýurtlarda günüňiz aýdyň, günüňiz düşümli, bereketli bolsun. Dinç güzleňinde saman gowja dynjalyň, dosýalaryňyz bilen, maşgalaryňyz bilen sağlıkly görüşelim. Köp sag bolun. Görüşmäge dowam.